Aleykümselam Mahmut, hoş geldin. Sana da iyi akşamlar. Neyle adayla bu? Nerelerde eğitip gittin? Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Gülcemal, hoş geldin. Kral, hoş geldin. Savramenli, hoş geldin. Cemal Bay, Cemal Bey, hoş geldin. Vay, Foşik Bayram, hoş geldin. Selamun aleyküm Barkin. Selamun aleyküm vatandaşlar. Aleykümselam, hoş geldin. Gel Mahmut. Bir gün sabaha kadar diyem. Ne təzəlik vardı onlar vatandaşlar. Tezerlik yok. Şimdi buraya firaç edildim. Ha. Yaxşı, yaxşı, ona. Selamun aleyküm Mahmuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Baki Umutnay. Hayırlı akşamlar. Evet. Vatandaşlar emeğe dedi. Ay ben gene Akşam. oturacak. Gene bak bana yatacak işim köprek. Tezon başladı. Ha. Ay benim bir firaş. Nəli sezon? Niye mi dedim? İki sezon. Turist sezon mu? İki sezon turist sezon niye bu turist niye kellen Ha, elle bayram. ek sezon ne? Ek sezon. Türkiye'de ne ki ek sezon var? Pamdor, gavun ekmer, balgar ekmer, baklajan ekmer. Ay şu gavun nemede tiplitsalarda değil mi şu neme? Asıp koyarlar. Asıp koyarlar. Yerde değil. Yok Asıp men koyarlar. men bayram men teplite de mukmen var Türkmen da Türkmençilik edip ki. Ha. Düşündüm. Teplite de anlatmay. Bir yeri neme Senem usulü oyuna var. geçer bakı. Garşokta garşokta neme asıp koyarlar. Ön bir biz açacak olduk bir iki santiplitsa ulokan Türk'te. Şu teze metot var eken şu asıp koyarlar diye. O bar deyip de ne açı pam doğru da de parı 20 pam doğru mu ne mal parı 80 pam doğru mu? Ay şu Türk'a şu hemen yurtlara şu pomidor iyi veriyor değil mi şu? Hem zaten Hay uğrar ya. Türkmen seret bakı. Söyledim böyle mal ne seret. Men näçe aýdan 6-7 aýdan bäri Türkmenistan pomidori eksport etýär dedim Rusiýa Federasiýasyna. Dogrumy? Emma Türkmenistanyň ýalakaçylary şonu boýnuna almady, hökümetem boýnuna almady. Dogrumy? Aha. Indi Türkmenistanyň Türkmen portaly bar, internet aýdyna. Güýn açykdan açyk Rusiýa Federasiýasyna pomidori eksport etýärni, satýarny aýdyp otur. Pani pomidora mä Türkmenistana kileti näçeden? Togdan 100 000 manat. Oňa da näme o togdan 100 000 manatdan nämeden näder dadalan uğur. Ay tağa mara bağlar, dağlar ekine bağlar, soğurdu, götünürdü. Doğru. Katı Bağı doğru taňam yok, diyen. bağı taňam yok, dağıtınam yok. Yok, bağı taň. Yo Rusya otir bar zatları şu var Rusya çek otir pikir edin şu. Men 130 milyonluk hal ulokan neme yerler var. Bizden kaytan biz almalı şundan.
Bizden al otur. Maskara bu yurt var Rusya. Maskara o. Arujyasan yarakları İran'dan alya. Nimelerden sorap gidayçılık Severni Kore'den alya. Ho 100 yıldan beri 50 sanksiyada oturlar. 54 yıllık tanklar. Tular sanksiyada oturlar. Bular var maktap men ikinci armiya deyip. Nerede ikinci armiya sen bilen? Util armiya sen. Util yurt vapşe. Util tarıхы senin var ha. Bak karamlar şolar men var ha. Goramok var ha şu var. Hemme zulüm var Niýerde mena. niýer seret Aydı ver ağam aydı ver. pamdor niýerde kılıp niýerde haýt ýerde kilýär näme ekspert edilýär näme aýdyp berenmi? Aydın ha şu kakadadır da kakadan alyalar da. Kakadan var oňa üýşüpde pamdor kakadan hem üzüm çıkaraýmadan ontaýda. Kakadan Göktepe'den da etdiler. Göktepeň var mescidine beýle ikinji bilen üçüncü zoga giýýän durşuna pamdor ýardylar. Adam şu niýerin gaýat ketildi Göktepeň gaýat ketilmez pani üçin arkaýyn ol. Ay şalam yeri. Bura Murat, bura Murat der topyň o nemet var şu taýlaran sanýar. Ne Onan diyecek? Gowdan Yer milyoner yaram. bilýärmi? Gowdan Nerede milyoner. Gowdan. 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 Niýede? Yukarıda Yerleşdi? Arçavil'de na anarçı değil mi? Ýok, Arçawylyň den niýerde? Gowdan niýerde o? Gowdan şu köyne park değil mi şu? Ya Türk neme teknik pedinstitut şu tayda Gowdan değil mi? Gowdan durun en tek men Gowdan. Kişi köşü men milyan yukarıda. Ova Gowdanam Gowdan. Köşiň neme Arçawyle ýakyn ýerde ol. Ova köşü yukarıda ayna bozup atarlar onu Ýokarda. kişi. Gowdan ýokarda däller. Yukarıda değil mi Gowdan? Ýok. Gowdan Aşağıda nemeden da- 30. mikrayon şu Aşağıda da däl Gowdan mı? ýokarda da. Gowdan şu 30. mikrayon değil mi şu? Ýok, o mikroýona degişli däl Gowdan. Kaysı yerler onda Gowdan? Aktepe tarafı gitdiň, Aktepe bilmeýän gürede tarap gitdiň, şo taýy Göktepe'den çykanda. Gowdan. O zatları bilemem. Men bakardan bilýän kelete bilýän digen. Şu taýda gulluq etdim men keletede. Bekerden etrapmy? Keletede bakardan etrap sementni zawonyň ýanynda bir Bekerden etrapynyň ýarazy o wagtyn ýerde. o yaracı ovası şu bizim çasımıza brigada yakın şu o. O çata ýakynlar ol beýle. Izgan diyen ovası ba mı? Izgan mı? Izgan diyen ovası. Adyn ýalňyş aýdyp otyr. Golaýladyň ýa adyn ýalňyş aýtdym. Yanlış aýtdym men. Izgan diyen bilem ovası postlanan. Azgan Izgan. Mahmud Aşotay'da klubda bir mayor kime şonu var bir sud ettiler var o nime Ýa-da şo Bekerden Aktepe tarapda aviasiýonyň neme wadyr şo taýda. Ýa-da şo divizia wadyr. Bekerden ölümlere metas şo aviasiýonyň neme patçynyň bolýandyr şo taýda. Şoň nemetini seretmek üçin. Aşka var. Togullu edip ara şo atlara belet bolmadan mene bilmedim. Men wara ödüm. Taýda demesine ýazyr. Indi deret Peuride'den geçýän. Ýok Peuridäki 20'li çüläde ýetmän.
Şo taýda bürgüt bar. Bürgüdüň heýkelini ýerdelişýär. O dağın üstünde burgut varmış o diýäňizmi? Oşony ýerdine ýerleşýär. Ay o tay koyveren oklara. O tayda nime? Yapdylar bilýän onda daça edip Yaptılar onu. paýlaşdylar içine. Yaman katı ona diyer men şu nimeye nohur ovasyna bardym ba. Yaman katı yerler var eken bizde var. Wow, ne çalma var. Sen okuryň daşkyna baradyň, içkine okura gir bilmerdim. İçkiye girdik biz. İçkiye girip ve nime o tayda bir goýuju jaýda oturduk biz. Ova. Ýöne Anrigan Vadapat diýen ýeram Sotaya çerine gittik biz. Ýürep gittik biz wara. Soňuna çen. Gowy yerler var eken wara. Nokur ýany bekar dene degişli däldir. Şu nohurdan Kızılar anlaştı şu var. nähili granitsa var. Kızlar wada degişli. Balkan. İran. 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 Agu. Nokur kalýar. Onda nime? Nime soldatlar bam kaşıdı ya arkayan geçip olýan şu taýda. Evet. Ay men onu gidliň toçkolan aýtmaýyn. Ya gidliň toçkolanam suwat ýegenler peýdalan otýar taýda. Narka biznes bilen İran'dan gelýän nemeler. Ne Uwantanyň hökümetiniň nemesi ýürüýter. Ne vice premier ministr ýa-da bir ministri neme gelýär. Samarkand, Özbegistan Samarkand şäherine gelipdir. Özbegistan bilen uruşmaga 200 000 danam goşun jemlejek, goşun nemejek, men neydi? Goşun kuwatymy nemejek diýdi. Onuň häzir Amerikaň Birleşen Ştatlaram näme 86 milyar dolarlyk ýaragyny gaýtdy taýda. 86 milyar dolar diýär, 86 milyar dolardan köpräk goýan ýaragy. Şu taýda men häzir Sputnikden özüm bir nemäni gördüm bolan. Uwantany şuwat harby uçurlar var. Harby uçurlaryň şuwat Amerikaň Birleşen Ştatlaryň ýürüýte uçurman ýotçuklary da etýän eken häzirem şu taýda. Indi bu taýda häzir deredin şuwat Talibana 100 000 tan goşuny 200 000 ýetirdi. Häzir deret Türkmenistana 20 000 tan goşuny var. Ne Özbegistanyň 80 000 tan gowrak goşuny var. Ne Kırgızstanyňky, Täjikistanyňky 10 000dan 12 000 olay goşuny var. Täjikistana ýydy zat ýok, Kırgızstana da ýydy zat ýok. Şu taýda bir Özbegistan bilen Türkmenistan hem Türkmenistanyň uçur nemetine, harby uçur nemetine ýetip gelýärdir. Sebäbi 2009-lary ortada berdi. Israil'den ýöretdi. Mobilizatsiýa edip näme ordular nemeler. Ýa-da şol 4-nji netil uçurlar bilen bätdir gelýär şol. Goýulan enjamlary. Ebada o 140 000-da 200 000 ýetirjek diýdi. 200 000-dan aşyrjak diýip atýar. 200 000-dan aşsa da olam häzir ortada neme sevitine ýan wa. Ne bayram şuny nädip öňüň taklap borundy Talibana. Buna da häzir pushtunlar bilen mujahidler etat rol oynýar. Dereden ýaňy jawara men Afgan bilen görleşdim. Afgan näme diýär? Hepde 56 milyon dolar ýiber otýarlar. Amerikanlar 56 milyon dolar Afganyň hökümete beri otýarlar. Beri başladılar diýjek bolan. Beri başladılar. Ýöne şu taýda
näme üçin edi oterler bilýäňiz, şoba sebebi a, olary saklama üçin we o taýda neme bolmasyn, azar bermesinler gyzlara, aýallara, öz neme neme eýam edi başladylar şolar. Eýam edi başladylar aýallara neme berip. 12 ýaşyndan soň ýokary seni okat bilmeýän diýip mektebe gatnamaly dip eýam uşu kanuny çykardylar. Bular hem Ya Afganlar onu näme üçin edi ya? ettiler. Hökümet öz milletini näme üçin şeýle etdirýärler? Sebebi olar Ýewropa beýleki pul soragy diýip. Siz bize pul bermeýäňiz, biz zulüm edýäs öz nime milletine zulüm edýäs. Şeýle etdirýär bular ya terroristin hereketleri da bularyň wara, terroristlaryň hereketi. Ýöne seredin, häzir näme bolup oturany? Häzir 90% ona programması var, programması. Eýam edipdirler. İranlar 90% eýam nukleer bombany neme yadro nukleer yaragyny eýam döredipdirler 90%. Kaçan 100% bolýa sırada razvedkası, İsrail'in razvedkasını gelýär, şo döwürde neme başlanýar, uruş başlanýar. Şonun için İsrail bizde hazır Türkmenistan'da neme gruptur, pasolstvo gruptur, Azerbaycan'da oja bazası var. Yani tayarlı görüyorlar vaktim. Hazır Rusya bilen çözsünler, son İran'a geçýärler. Yani onu hökümede eýam ayırmalı oja kanunu var. Hökman ayırmalı. Bu diktatör ýurt 40 ýyldan beri gowy eden o halkam tayar, İran'ın halkı tayar. Diňe şu Amerikadan prikaz garaşoty. Hazır hem zat şu Ukraina'nın uruşuna ýöne soň hökman İran bilen neme çözýärler İran. Yo, bize hiç kim napadeni etmez. Biz 5 milyon biz var. Bir minutta ederler, bir minut dam alýarlar. Ýöne biz neme gerek değil biz var Afganlar bilen biz gerek. Afganın Türkmenler şolar saklap otylar. Şolar saklap otylar Talibanları. Siz bizim ece vatanımız deyip siz bar bilmeýän şolar karşı durýar. Doğru değil mi? Ene toprak Özgürde? ata vatanymyzy ýyplaklap otýar. Bilýän Oo, onu Hudaýa men şükür, awarym. Hudaýa Men o şükür. Türkmenistan häzir ikisini da taklap bilýär. Onu häzir nemetse ýöne oňa da häzir bar ýürite serişde garşylamaly. Häzir Türkmenistan harby nemesine ýöre serişdelerine büdjetden köpeltmek bolýar. Bira harby uçurlaryny bira artilleriýa ýaraglaryna getaş oňa daýanmaly bolýar. Uzak menzil atýan artilleriýa ýaraglary edilmeli. Oyo nuga otomunda. Bakı. Kim o ýa-da Assalamu alaykum, neýledin? Aleyküm. Ey meýlisiniz Arada ala ufak- boleňi. Hoş Aleyküm geldiniz. selam. Tadı yerlerler olsun. Däme Eýranyň nükleer yarağı varmış mı? Bayka. Ay. Bayram. İran'ın yaraklary var. Xitay bilen 25 ýyl nebidi golduny çektirdiler. W общем, Xitay kömegede otyr İranlara. Ýöne biz esasda Turana girýär. NATO inşallah NATO'nun nemesini alýas biz wara. NATO'nun tehnikany alýas inşallah. Soň podgotowka Türkler bizi podgotowluk edýär inşallah. Hem de onu atolaz bizim arkamızda Türkiye yurt durýar inşallah. Anam üçün Eýranda bolmasyn. Anam üçün Eýranda bolmasyn. İran bolup bilmediler. İran diktatör yurt, İran hökümetin Anam Eýranda nükleer başlykly füzeler bolmasyn, anam üçün bolmasyn diýip sorýarlar. İran'a näme gerek? İran taga mara näme gyzyl bar diýip hatana Türkiýe döwletleriniň içinde de bar näme berenler ol.
Türk millet, biz Türk millet. Biz ağzı vermem Türk millet dine. Turan bolmalı. Pakistan girecek oluyordu. Yani Pakistan'a nablüdatil yalı. Dine Örneğin serederyalı serederyalı. 3 yıl mandan odalı bir İran öyle tekstiller emettim sonra işledim o sola var gidliğin emmetini gururun ettiler olsun yazın emmetini öldüler. Benim düşüncem o. Şu Türkler var yigren yani kane şeyle var nemet diyorlar onun içinde de ay şunya nemeden de şey durma bularda ne ay bular angardan kontrol etkeler bunun içine gelip arkayın Türkiye'de arkayın gelip diyorlar İran. Böyle değilsen ama Teymurlen o ötesi ama şu İran devletinin içinde değil mi? Teymur köre diye mi? Teymurlen diyen mi? Biliyor musun sen tarihini? Mahmud Kerim. Selçuklu'nun başkenti Teymurlen. İran'ın içinde. Ha? Biliyor musun sen o Selçuklu'nun tarihini? Biliyor başkenti. musun Mahmud Kerim? Teymurlen diye Teymurlen ne vaatadı. Ya sen tarihini bilmeyen olsan bilmersin onu. Teymurlen kimdiğini. Teymurlen o Selçuklu'nun ol demedin de geçip gitti yana diyecek olan adam hiç o part milletinden Türk dünyasına hiç adam atlına şular 5 saat nama adamı konu. Ya sen namaz öyle neymişsin o? Sen namaz niye öyle Ne neymişsin o? dini ıtkatları o tere ne metga Sen balar musul var sen musul seret sen musulmansılığı yay deyip para boynuna takıla nereye takılı mı? İstese okar, istese okamaz. ya men diyecek olan adam mara şu İran'ın umuson yurdu yoktur. Ya sen yokkan İran vadılar. Sen yokkan. Kaydan Kadimi o terse di pardat vadı. parfet milyon o parfet satanitler imperi. Ha. Neme Men parfet satanitler imperiyadan seret parfet men satanitler İran'ın imperiyadan men neme o İran'ın tarafını Margiyana tutar. neme onun yeri çıktı ilkinci nimetinde Margiyana. Parfetan öňü var Margiyana. Bolup biler. Yöne Margiyana sen nereden bilýän Türkmenler ýaşandy? Margiyana sen medeniýetiň däl. Näme medeniyeti? O näme sen medeniýetiň sen Seret, sen seret, toprogda şotayda yazılan hat, seret, arkeolog ýagdaýlar yaz ya. arkeolog gaýdan sen toprogda tapyldy diýip sen medeniýetiň diýip hasap etip bolmady ony. O şolar şotada imperiya kurdumy. Şolar imperiýa bolsa da sen Ural daglaryndan gelen adamlar aten. Sibiriýadan. Bizim aslymyş şotadan gelenler. Ne şotaydan gelenem mota bardadaýda inna şotaydan gelenem mota yerli halk bilen şolar garşyamy. Şo gademy Margiyana. Diýilýän Margiyana bar ha? Awo. Sen pikirinçe Türkmenler bilen garşanmydyr ýoksa partlar bilen garşanmydyr? Haýsy öňür geldi şo taýy? Şola partlar bilen garşanyk olar men aýdyp berem näme bilen garşan olar bar Mongol tarapdan şotaýlar nemede hatynam nemet diýen bolen şotaýda hatam edir şolan haty bilen Hataýlan hatyna men geç gelýär. Men şu hatynam nemetini gördüm. Gadym günemi köwlap şotaýda. Ay bola. Okawer köpürek oka. Ol eger o partlaň nemetine bar gatışan ýereme otay. Göne şu gün orta gün nowara tarap nemedilen ol. Ýörüşetip şotaýda da imperiýa gurulup şotaýda nemet. Dünýäde partlaň edebiyat ýaly edebiyat tapy bilmeýän şu wagt bara soňky bara 50 ýylyň içinde Eýranyň bara siýasat Gelenler, hoş geldiniz, Baharman. Eýrany alyp zyňyk goýber bermeýän Amerika bir zat diýdi. Amerika diýä näme Sovet Soýugy wagtyna onuň Sovet Soýugy bilen ýere uňuşdymy? Näme üçin ursun?
Eýran Yok, güýçli nükleer Sovet Soýuzyny da mı? näçin dokunsun oňa? Sovet Soýuzy nemeden näme üçin zat de İran aňyrdan zat de Iraga kömek edenne İran näme etdi? Nämetdi? Amerika yapışmadı mı? Bolup biler, siýasat bu. Men dinarym F-16'dan öňkü samolyotlara alla. Adamlar haýsy öz döwletine, milletine haýsy bäkbitdi bolsa şoňa ýapyşýar. Men dini doganym diýen o adamlar. Ya şu adam Yok lan bir ýerde näme bolsa bara Sünni musulmanyň garşyna uruş döredip şaýlary sürüp köpeldi, şotaýda sürüp Selçuklu wagtam Hacıga aýdyp Selçuklu wagtam şaýlar öldürýärdiler. Sen ya başga bir döwleti ýazgaran wagtyň sen öz gadym taryhinde gurulan türkmen döwletlerine ýazgara. Şoma hal nemelere men bir zada şaýda Balkanna ýadyr näme ýördi, ýanyňyzdan çykarýan näme çykdy, onu men kim çetki nämede Kazanyna utorkalan ýörütip näme ine almak derejede ýetip onu kidaýet goýurdylar da, ýöne şonu bir kartasyny gördi, näki almary, näki şo ýanyňyzdan şu ýadyr nämede şoň bir nemetini uran getirip bolsa diýdi, ortadan getirip şonu getirden diýdi, ýa-da Ukrainada da bar. Şonu getirip ortadan atom bomba problemi däl idi. Onun şonu wara nemedilerini eger şonu ýasap häzir şu wagt 16 tane ballistik raketesi bardy. Bilem o kadar aýran bolsa. Eger meňem şolar Şoň içine gaplady. Evet. Uly bol bertin. Ondan uly kataýar bolardy, men ýetjegime gara koýup edip taşdy. Özüme gara koýup taşladyk. Ya, menem şolar ýar güçlü döwlet bolsa menem ýasardym. Näme üçin ýasamaýyn? Amerika'ya Dünýä ziýan berip duran o, dünýä ziýan berip duran. Goluny çekdiler ha, haky ýok. Men ne golunu çekdi? Amerika çekmedim şomal. Amerika da çekdi. Olar çekdiler ve rasprostranение dip bolmaýar. İsrail'den millet uğraması bilen şertname alışda olu. İsrail'den üretip otyrar. İsrail'de yok. Yok, hökümet hiç kaçan aydan yok mende vardı. Neden bilýän? Ýokdur, nireden bilýän? Eýranda bady. İsrail'la ba oluyor ýöreteni gaplaýma taýanjak durum köýüne. İsrail näme diýär? Mende yok. Ýöne eger de priminat etmeli bolsa biz ederiz diýär. Ýöne bizde yok. Şeýli diýip Yok. Yanlış gürleýän bayram yanlış. Yo ofitsialny hökümet tarapdan yok dogan. Hudaý var men sana. Ba. Belki Amerikanlar berdi. Belki Amerikanlaryň bazasında bardır. Ýöne hökümet näme diýär? Mende yok. Ýöne egerde ulanmaly bolsa biz ulanýas. Şeýle diýär. Bu badydy kolada şol. Şo bady. İçiniň uran 40 dalyk uran metalyny var, içinden çykaryp aýrylyp goýulan ol. Bar ol. Menem onu eýranam içinden aýrylyp ýasap goýuvermelik gyrada näme? Yok bolsa. Yok golü da ba hatawyna bolup durul. Doğanlar 1951-nji ýylda Türkiýadan NATO girdi. Soň NATO'da şo baza kurdular. Köýne bazalar var Amerika. Şo taýdadan Türkiýadan bar şo. Nime? Bam. Amerikanlar. Türkiýadadyr ýüde olay bar ol. Onunlar mesele var ha, mesele. O nükleer energiýany, nükleer başlykly balistik füzede ho mesele. Mesele politika, siýasaty şonýala galyp barma. Sen düşman yaratjak bolsaň, hiç ýeri bahany ýok bolsa, bir zatdan sen bahana tapmala ho. Irak'a girendem şonýal diýip girdiler. Soňunda ýa tap bilmän. Hani Doğanlar İran'a için girdiler. İran prezidenti Saddam Hüseyin diktatör olup 40 yıldan beri oturup
ne bileyim pulunu neme Evet. kako ne bileyim pulunu baylap neme yaraqları döredip tanklar satın alıp Rusiyadan Sovetski Soyuzdan sonra nemeydi başladı? Kuveyt bilen uruştu, İran bilen 7 yıl o neme uruş edipdir. Her yurt bilen daş dövründe men en güçlü dip uruş etdi. Son kurtları yok edi başladı. İçindeki 40 bin 200 bin kurtlar yitip başladı. Yok mazarlara hem tapanoklar. Ay zulüm edi başladılar ha o adamlar. Son zatlar neme Bayram sana gözünü yumup prosto bir tane bolmayara. sorum var. Bayram Ona sana prosto bir tane Yugoslavya'dan sorum var. Yugoslavya'dan dur. Yine Srebrenica dip okap gör Srebrenica'da ne ettiler Serplar. Gönü girip nemeler yakıp başladılar o Albanslar. Okap gördü han. Albanslar da Uzasam Müslümanları. Şimdi o mesela bir Müslüman sorum var. Bayram. 2000 şu bir günün içinde Srebrenica 2000 çağalara adamları yaktılar. Hani Amerika otursun mu? Hükümet Avrupa otursun mu Yok. Doğan? Durun da. Haydi be. Ben sana bir sorum var. Hazır New Mexico tarafından Meksikalılar zatlar geliyor. Şolar değilse çıkıp ertin Amerika'nın ne şu Texas, New Mexico tarafından biz özümüze yurt kuracak değilse. Amerika razı olur mu? Yo razı olma. Kim dedi sana men özüm bu yurt kuracak? Kim dedi? Onda Kürtler hem neme Kuzey Irak'ta biz Kürdistan diyen yurt bizimki biz Kürdistan'ı kuracak şu taya zat dedi. İsrail'e paydaşka verdi. Saddam Hüseyin hem çıktıdan İsrail vurdu. 48 tane raket O attı. raket attı. İzinden hem Kürtler bilen neme problem yaşap başladı. Sebebi Kürtler hazır hem şonaydı. Biz diye Seret. Kürdistan diyen yurt kuracak diye. Amerika'da Avrupa veriyor bunlara pul veriyor hem taraflayın demedi. Avrupa'da Onun barınmak tarixi için görmeli Doğan. Onun tarixi görmeli. Eğer de bayram. Mesela burada milletinde da öz dili var, bu bar olsa öz dili ve ata boğalardan başlap şu yerleri, şu var Ee, ki onlar uruşup alıvil ya, uruşup yöne. mesela burada da bayram. yani Tarihi görmeliydin. Yine mesela Prasto tarih aydayın. Türkiye'de de Kürtler var biliyor musun? Saylov oldu o 2018'de mi var. 19'da. Selahattin Eyyubu diyotin neme. Selahattin Demirtaş yazdı türmede oturan var ya Kürtlerin lideri. Çıktıdan O neme dedi biliyor musun? Sultan Alparslan dedi. 1071'de dedi Malazgirt'i basıp alanda dedi. Biz dedi Kürtler kömek ettik. Olmasa basıp alıp bilmeyeti zat dedi. Son Türkiye'nin en milliyetçileri, tarihçileri, arşivler, açıyalar, bunlar da Selçuklu'da yamanken belge var. Ankara'da var şu da belge nemesi var, arşiv var. Gelip görüyorum bilen. Arşiv açıyalar. Sultan Alparslan gelen vakti hakikatten hem önüne Kürtler çıkıptır. Yöne kömeğe deyip çıkmandır. Yani biz size kömeğe edecek deyip çıkmandır. Bir ova bari o 2000'e yakın diye Kürt var diye olurum diye siz bizi koran bize Müslüman zat deyip şu Sultan Alparslan Selçuklu İmparatorluğuna giriyorlar. Düşündün mü? Yani sen berde ay ön yurdu bolan bolsa mesela burada da eden Kürtlerin hiç açanam yurdu bolmadı. Onam yadından çıkarma. Hiç açan bolmadı Kürtlerin yurdu. o Kurtlan kam olmadı, buluşlan kam olmadı. İsrail'in hem yurdu Hey, olmadı ama İsrail için vurdular. Kurtlar için mesela Erdoğan islah otir Irak tarafta islah otir şonu kurma. Suriye yarım teritoriya Suriye ve İran bölüşüp Sotayda Yok Kurtlar o Traharı bayram kimin kurma. orada takip bildi? ediyor. Yo onu islah otirler Koyuyorlar da Doğanlar seni bunu var ya. Men aydayın adamlar. Fransa, Amerika islah otirler şonu döretmeye sebebi Kurtlar yara problem da Türk için problem şu zaman. Düşünüyorsunuz mu? Bayram şollardan Kürtünün hem partından taňa näme peýda wa? Ay Deme. ben var ya Seret. bir Yo dünya näme Bayram. peýda wa şol? Ya Türkmenistanyň gelejegine bir özgürüş ya bir näme gelejegine bir şansy barmy şolaň? Gelejegine bir Bayram mesela bir zat diyecek. ötmegine dadyna. Katı görmesen bir zat diyecek. Hakiki bir sorum var. Yine aynı o. Ukrayna'nı korap çıkış ediyen
Kürtleri gorap çıkış ediyen zat ediyen ne için Türkmenleri gorap çıkış etmeyen sen? Nerede men protest ettim New York'ta Türkmen üçün edi otyna doğan. Yok. Berdi Türkmen Muhamedov bir vara karşı. Türkmen bir Türkmenistan'a ibaret değil. İnen apırme az diyen ya Erdoğan Kürdistan kurulmasını isteye diye. Irak'ta biliyor musun neçe milyon Türkmen var? Suriye'de biliyor musun neçe milyon Türkmen var? Olar Bil ya. olar mesela öldürüp oturanda sen ne için çıkıp aytmadın? Türkmenler öldürüp oturuyorlar. Hadi çıkın oğlanlar zaten. Şu fakt boyunca gurleşeyin men sana. Fakt boyunca Türkmenleri diyenoklar deydiler biraz. Ya Kirkuk diyen şäherinde Türkmenler yaşıyor. Ýöne köp kurtlar yaktılar. Kurtlar. Şu tayda var kurtlar yitip gitti doğan Irak'ta. Bayram goýarlar şu Burada daşy da ýurt nemetini bara. Türkmenleri diyenok sever Erdoğan, Türkiye var. Sırazım evet, gok edi başlar şonun için. Haleppo var. Halep. Türkmenler Halep, yaşaya. Köprülü. Suriýede gal Bayrı Türkmen Bucak ýaşaýar, var. başdy 2 milyona oray Türkmen ýaşaýar ataýdy. Bayrı Bucak var. Türkmen komple. Türkmen Dağı deyip geçiyor haritada. Atak Bayrı Bucak Ha, adı. Ondan sonra İdlib var. Türkmen. Karoçi, Irak, Suriye, Irak, Türkiye bilen Irak. granitası bolyarak komple boydan boya Türkmenler yaşaya. Kürtler yaşamıyor. Irak'ta Kirkuk Kürtler Türkmenler çok var. Türkiye'de. Okşam Irak'ta da var. Başta 4 milyon oğlu Türkmen o Ugandan'ı 5 yeti veripdir Ugandan Türkmenlerin. 5 milyon. Hmm. Şu var men yadımda Trump vakti Ne karoçi. İran'a Türkmenlerin başta 4 milyonu bardı 4 milyon. Yadınızda mı Aleppo'da neme kimически atak edipdiler çağalar kesel bolup atravleniye bolup neme edipdiler şu Suriýanyň nemesini var Russiýa bilen Zarin diyen kimически atak edipdiler soň Trump'ın gyzy var Ivanka dip Ivanka karoçi çıkış aýdýa da atasyna zat sen görmeýäňmi näçe sam çağası öldü. Ertesi gün patlap atardy o barysına var Amerikan samolyotlar. Yok ettiler Hiç şolar adam var. etmedi. Ettiler Hiç de adam var. etmedi. Ya O kap gördü. bayram O kap bak gördü. okamada yaşan adam bile okan adamın arasında ranisa var. Mesela burada da edeyim. Esat var ya şotaya. Her gün attı. Her gün. Mesela Amerikan sesini hem çıkarmadı. O ekranda çıkıp o nemede Washington Post'ta çıkıp gürleyen tolku yok. Yine bu Türkiye neyle girdi? Türkiye Şu görmeli Türkiye yeri karşı volta da girdi. Türkiye şu Gel 30 yurdum kilometre. karşısındaki taşı. Şu 30 kilometre men kuracak diye spesialne neytralne zona ediptirler mi şu 30 mu ya 100 kilometre mi? Ettiler mi 40 şolar? kilometre girdi. 40 30 kilometre girdi. kilometre. Öyle. Allah. Şu vaktinde Türkmen, Rusya. o Türkmen ne Türk milletleri yaşaýar, şo taýdan degdirjek diýdi. Şu Halep'te şu Türkmenler nemeden bu orta bombalaryny şona şeýle kruk berip tamolyot nemeden aýlanany F-16 bilen şu Türkiýe şu granitden geçtiň hem Türkmenler bombalaýan diýip şo nemede şonu gaýta bolar şo orta tamolyot şonu düňder boldy da. Bir Türkiýanyň ýaýdan ýa-da ýadyryny bombadan çekin ýa azjak bar bir dünýä urşundan neme daýman bolmada var we bortuňa şu Siriýa alyp beşar edet motor ýa-da otaýdy. Oturttu arkaýyn boluver. Oturttu käbir ýerde oturttu. Ýok, ýöne ort näme da var ýöne etjegin etdi aljak ýöne alýa Türkiýe. Bayram diye Türkiýe Türkiye diye alalarına gamışlyjany Türkiýe alla, gamışlyjany näder ne otaýam kontrol etjek diýip. Erdoğan karoçe Kürdistan diyen yurdun kurulmasını isteyemişsin. Kürt. Aa, isteyemişsin. Yaman köp isteyemişsin şatayını.
Ben ayrıca Kürdistan'da eldeni o tayda Türkmenler var. Belki şolar için giren olup bilir mi zaten? Yok ya Kürdistan. Geçmişte de Kürt nemesi devleti bolmadyk gelecekti de mene bolar edim. Kürtistan, Kürt devlet duracakdy. Sereden Suriye Katar investisiya edipdir Suriyada. Gaz satacak oldu. İtalya zadına Avrupa gaz satacak oldu. Rusya uruşu da başladı şu tayda. O. Amerika'da Rusya da Rusya. Katar investisiya da başladı. Sonra Rusya girip yok onun gaz çıkıyordu o. Sen Tarık o kat gör. Kaçık O ya kat gördü Katar'da o. çık ya gaza. O kat gördü o. Уже eyyam уже planı vardı. Katar'ın gazı Avrupa, yani Rusya özü satı başladı ya. Neme kako Severni Patok, Южный Patok guru başladı. Sonra şolar hemme zat şolar etti vara. Düşünüyorsunuz mu? Onu bekbito yeden etip koyun koyup vermerme devlet olsa da ne beyle ki devlet deme gayet o cevap vermerler onu. Ha yeden koyun o da ana Ukrayna ne çavat olan orta alyadılar üçünü. Mahmuda, Sereden bir men sonra men sana cevap versene şu baydak var ya, Amerika'nın baydağı 200 yıldan beri 50 sanı yıldız var. 51 sanı yıldız oldu mu? 52 sanı yıldız oldu mu? Hani bana gorkasın yeniden koşup stat ettiler mi? Hey, senin Rusya men sana bir diyecek. Kherson koştu, Donetsk özüne koştu. Hakkı var mı şeyle edip? Kanunları bozup. 200 onun Şoför, yazıyan ben sesi kanunlar gelen sana. ne için Duranı Rusya bayram. bozuyor. Neyle sesi gelen o yerler de aşağıda. Ha, Ral tezeden bedendiler girsin. onu. Tezeden girsin. Yo bir daha geliyor. Yo bize de geliyor da hani. Bana geliyor. Gelip de ortaya Yo aşağı gelen o. İstek özü koy Neyle? versin, sonra alıver. Ay Amerika'nın Rusya'nın koyuyor lay bize peydası yok. Yok, Rusya'nı koymayalım doğanlar. Rusya esası bizim düşmanı. Rusya koyalım hükümeti düşman. koydu. Seyret, Ağamcan. Rusya Berdimuhamedov'u sakla otur. Rusya şunu öğretti Ver otur. bir dakika. Prezident var ya Serdar oldu ya. Birinci kaysi yurda uçtu. Maksat. Birinci kimin yanına? Ağam. Ayakları öpme. Kimin yanına gitti? Şunu aydayma. Biliyor musun Ay Tarık? Önkü yılın. ağamcan. Ol eğlenine de gidip bana bildiren ok. Ol diyecek koyalım. Ne mi dedim ben ne mi deyin. Men o derdimiz o der bizim Rusya bilen düşmançılık nemetmemize gerek yok ki onu bizim hicem gücümüz yetmeyer. Şoň üçin näme üçin biz öz halkymyz bolup öz adam dedim bu. Bizim ne Amerika ne Rusya gücümüz yeten o näme üçin biz uruşdan ýaňa bolalıyız. Biz öz halkymyzyň aradasyna edeliňle nädip oňuşmaly, biz nädip agdy bir bolmaly. Agdy bir Azerbaycanlar bolmaly. bizim Kazaklar näçe öldü? Bizim kanımız bizim doğullar bular Kazak. Ay doğunuz. Agdym Näme demek üçün bolýar. onları öldürdü? Näme üçün Azerbaycanları öldürdü? Ne deyin?
Ne deyin Sen can düşün ağam? maksat, sen Kesem düşün. tupper güç Biz nemet Ruslar otayda bayram bir otayda. biz Ruslar hiç kim. Olar bizi gulyalı seride otuyorlar. Ben sana bir zat aytayım. Sered Murat Kurbanov Ha o gitti ne deli? Çehya'da. Dur Murat Kurbanov Polonya'ya gidip söhbetleşip gitti OBS'de. Şotayda opozitsiya geldi. Rusya'nın opozitsiyada çıkış etti ve Rusya'nın opozitsiya şonun mitingi kurdu. Şonun içinde Türkmenistan ham şu men Murat Kurban. Bana Murat Kurban näme diye yukarıdan seyredip be sen kim dip Türkmenistan'dan vыступать ediyen berdi Orusya dip sen bir hele bir salaman berin o seyret näkili olar var içinde уже men dip mençilik var biz öncü yürüyen Sovet dövrde nasiya dip millet dip şeyli bir nemeler var o düşünýän mi sen bizim çağalaram şeyli öz men İslam okşaylı gul bolmagy Rusya'nın aşağında düşünýän bu Bolýar olar bilen can ağam. dost Amerika Hadi gulun verin. olýar. Ha Amerika gulun olýar. Ha nire ul bayram. boljak ha o? Amerika bolanmy? Hökman gul bolmakmy? Men gul diyemok. Yani hükman biz Avrupa taraf seyretmeli doğanlar. İle Ağamcan Amerika tarap taraf tutma Ama seyretmeli. taraf läl. seyretmek Ne için diyorsun zaten aydayın? çok. Seyredin adamlar. Ne için aydayın? Sebebi ekonomika boyunca ve teknolojiya boyunca şu yurtlar ve demokratiya boyunca. Ne için münlerce adam şu tayık gelya, İslam'a gelyalar. Ne için даже prezident Berdi Muhamedov öz nemeni Kerimoğlu'nu okudu ya Angliya'da. Ne için? Sorak verinler. Men bir zat men Bayram. bir bolýa Men aýdam sen. diktatdan mavara gulun yapacak bolsam men hiç sana mara görleşmeýär. Nime kim öplemeli? Näme Ruslar gowy edipdirler ýöne Murat Gurbanow şonu ýaly gürläpse, näme üçin bilýän bayram. Lider diyen adamın öz ene dilinde, ata dilinde gürlemelikeni gidip de. Barıp Rus dilinde gürlep, otaya gidip nemetmeli derleken de. Diýmeli men türkmençe gürleýän size peroçy gesirinden öwrün diýmeli. Liderligini görkezmeliken de şu otaya barıp elini ene bunu ýaly öňüne alyp menden başga türkmen dinlemäň diýmeli däldäne. Ya bir mansız zat repleyen aysen. Bir çağam bir panyat näçe klas guturdun sen? Daşa yurtta bir Men Türkmen dilini klas gürleşen 5 milyon, näçe milyon Evet. halklar bilen nemeler kim tanaya bizim dilini? Bir mansız İşte repleyen. İki bu klas bayram, panyata Gepin Bir içinde zat näme aýdam diýdim ýokmy? bilýän bayram. Lider diýeniň diýdim. Liderligini görkezjek bolsa, özüni talkow görkezjek bolsa, başga ýurda çykanda da öz dilinde gürleşip görkezmeliken diýdim. Yani gepden manysyny çykar özü. Doğan. O tayda bir nemeler var, nemeler, organizatorlar var. Olar Türkmen dilini даже переводчик. Bir yerde tapyalar o sana. Bir mansız bir gürlemesene Vay. bir gayret et bir. Doğan bir Götünü veren ýal tapýarlar, götünü veren ýal deret. Böyle Şuun bayram efirde näme türkmeni efirine nämetde Ukrainaň ama gyýlar wa ortaňa ama türkmençe roza urada bayramı kabul bolsun diýýär. Baytaýra ýaram, maýmyn bolýar, maýmyna bererken tan dedi no. Doğanlar bir millet bir özünüz Nem ýene bir zat aýtjak bayram tödüm bölmörsaydy. biz millet bir özünüz Ortaňdan ham yalı adamlar var ha. Gul Ay yalı sikip netice. Amerika'nı da. Hem ortaňdan hem Ýewropaňdan hem Amerikaň içinden peýda ýok hemmeden öýt bakmışlar. Nerede hazırki döwürde biz Selamünaleyküm. bir görün adamlar bir Yapıver yukarıdan şunları. özünü Aleykümselam. tutmanda gayret Aleykümselam. edin. Yukarıdan özünü tutmanda Bayram gayret kendine edin yiyeceğiniz adamlar. genel senin bayram doğunun sikeyim. Ey, Meti. Yiyeceğiniz genelsi. Kim ol? Haramdan olan. Kim ol? Para Yeniden ýok şu- bolar şu saýdan var, ay, ýalakaçy. Atası şonun var, atası şonun şeyli vaspital etti. Ösen vakti şu atası şeyli ejesine gürlep, şonun için bu medeniyet şeyde aldı. Bak jalkı mı pakırcık. Balla Çıkanda şey çıktım ka. Ha, Bayram çıkanda şey bir daha çıktım ka. sonra bilermeydin senden şahsi daha soracak yani. Sen derdin mi Ahmet? Derdin. Derdin açsana bana. Allah. O zaman
Bol. Bol ya düşündüm. Indi men bir daha da açacak sana. Indi gel davay var ha, böyle hakikatlara var ha. Neme dediğin de geçelim hakikatlara. Amerika şu yagda gelmek için 300 yıllap geçti. Şu yagda gelmek için. Yalan mı? Doğru mu yalan mı? Allah. Şu yagda gelmek için ne hil kötülünü Şotay'ın halkı. Şotay'ın milliyetçiliği sebep ne hil ezer çekti Şotay'ın negerleri. Amerika 260-270 yıl. Ya bu bir metin bir duraya ben ne böyle kuruluş oldu. Metin ne men o? Hiç onu vermeye ya ho. Bilyet bilem şonu men internette görecek bana bir derek maglumat derek gel. Fikrini bilecek kol ya. Tam dola. Oldu bayram. Bayram. Sen ne için karşılaştırıp bilen o. Şu edil Amerika'yla yaşamazan bilyen ata şu Türkmenistan'ı. Yaşap bilmeyeceğini. Edip bol ya. Şol 5 yıl edip bilmeyeceğin belli de atma. On ne sen hayal edeceksin yani. Hayal. Şotay Kuday gelip düşüp bara. Men şu Amerikalı yaşatacak diye de şöyle edebilir. Kuday gelip et bertede. Şu bonon okşo. Şu tekrar kanun tek şota. Indi şuna men bir daha da aýdýan Serhat. Germaniýa bara Tawet aýyňdan bölüp aýrylyp ýyzyny gaýtaryp allar. Tekden okundy ýyllar. Mikhail Gorbachowdan alandan soň şonu bara 1 milliard dollar bara her ýyllar maýa oýum ýatyrym ýapdy. Ýöne şonu 5 ýylda 10 ýylda şonu bara mümkin emes. 10 ýyldan soň bir nesil patok ütgäp ikinji nesil patoga geçip urady, onuň düde durady. Türkmenistanyň 5 ýylda ýedil bermez. Germaniýanyň o birinji dünýä urşundan öňe mara endüstriýasyny wat otanyň. Baram. Yok, ikinci bölüğünü diýip neylesin. İkinci bölüğü var, ikinci bölüşdiler. İkinci bölüğünü bir yılda 1 milyar dolar maýy de. Wa aleykum selam, hayırlı olsun, hoş geldin. Aleyküm selam. Alayım mı? Geleceği adam var da. Çıkayın mı? Men mi? Yok. Maksat 2000 daş alayım da katı görmese maksat. Sen yeni alacaksın. Kim çıktı? İkisi birden çıktı. Bayram çıktı. Bayram çıktı. O deldi. Bayram geldiler. Ya dost bu yer ettim o men şumatlar. Yani her ki efirde. He? Efirde. Yağdaylara düşündüm. Ben ayttım ha men sana. Dost onu boş ver o. Ben onu efirden çıkıp saatnin efirine girdim ben o. Yine şu meselen oğlum bilýärm, dedim, oğlanlar dedim, men sizin işle şahsy dünýä garaşyny gylyklandyran atýan şu zatlar bolýan atdan men gatylady ýany ýankylar göräý däre bolşarno. Ejem perwanly bir sikik bar nomer, namallym oňla ýüzüniň suratyny lady düşürdüm-le. Jaňa dip ýanky pizzet bir söýär o maňa belär ýany ejem sikin bu näde bolýar? Batyray diýenler, her kim ejesine ýetip-le tanamayan adamyna-la. Ya, Bayram, gel. vekillendir ol. Bilemem. Häzir edim ýerde, bäýerde edim ýerde tapdyk goda. Yo men maňa bilem. Men elime çykdyr bilýärmi? Ukraina döwdüm. Nesip bolsa şu 20-25-sine geljek bäri türkler. Onu gize paloda oýup ýatjanlar. Elim öçüp görýärmi şu jaň etdirýän ýa ejen ýörüýte şu telefonumy açdym. Nem ýazýan muny jogap beren sikikden bolanlar. Başlarsınız onunla. Bu oğlum bana kuyet ettim öyle. Bu lokan oğlan o bile. Gelen o kog häzir bar ýa netip bar ýa allap maşyny bar ýa nedip bar hoňa maňa nomerum berdiň başakdan ýa-da meni nomerum berdim o gelen o ine bar ýa häzir bar ýa garaş adres hem berdim özüm. Maňa näme diýdi bilýärmi? Efir şoň diýen zady sen firmaň bolsa men sikim kesipdiň ýani köpçüliň öňünde diýdi. Men hem madym şonu. Eşdiň ýa? Men eşdi. Men o şoň görkezjek sikin kesipdiň şunu norjak bolýanlar. Onno ýok ben şonu men almatda ýaýny diýjekdim. Ýok anno. Boş. Ýoksa näet kessin.
boş diýsen he. Boş Ol de ýok. men özüm aýtdym ha, niýe dowadan gelmeňär top boňuz bileni, top boňuna ýoğun ýan idim. Aýna etdiň ha. Şeýdim, top boňuzdan geldim. Bizde Batyr ulema konumunu atdy men o ýüzüniň maňa glan ýüzü gerek daýan koçada men diýdim sen men göreni diýdim. Ýatadan men sana men öwüz geldi tek diýip diýdim. Bilet. Yo men diýdim oňa pelwana diýdim, nemäň efirine diýdim, olin ýöne ol gelbem bilmedi, nomuna mermedi. Ola bagwana kenne bir ýerde biriň howlusyny, gapysyny, öýüni bilet bagwançylyk edip görün. Bah, Ha o biz ýar guluň berlay. Olanlar giç ýaşy. gelen ýaşy. Geleni. O selin. Ay opsum soraýarlyk dara bilýärmi? Şu her emir konflikte giren näme bilen. Öyle ki gapyl atdyran. Men huýet etdim o. Teret hemmemden bana batjymyz jigimiz doganmyz var dogry. Şo edipdirmi, etmendirmi, aňyrsyna yetmän bir çağa bilet 20 ýaşyny öwedem o çağa bilet disditin bildiň çağa 20 ýaşyny öwedem godan getir. Oraýtan. Inip etjek. Osan absolut getirmesen ay ağam söýüp gitdi. Şol bilet her kim şoňa garşylar öweden bir gyýyl maşgala bilet. Teret öwgela. Öwgelle. Näme bolsa şo bolsun şo duşmanyň bolsa sen efirge adam getirýär şol wara bilýärmi? Ana, kim aýtdy şo şonu? Şo tiýatry wara bilinkiler bilen ok. Şo kim urlaýar? Mahmud senmi? Ýok, neylesin aga. Analiz kurle, Eziz Mehmedov kurle, Eziz Mehmedov. Eziz Mehmedov kurle, Mehmedov. Ediz bilet geçen zanım olar bilet. Şonu aýtdym men hälik eşden bolsaň efiriň adam gelýär şu zatdan sen bilen propaganda ýaly golýa ýaýra sen efiriň diýän bilet. Bular wapçy men düşünjän deňgelen ha bularla men ýa gat aşagdan diýän ýa bular gat ýokardan tutýar bilet. Sen düşünjän gaty gowy. Neme? Öwüz. Olanlar. Düşünjän goýan. Sawol Emirjan, Emir, sawol do. Sen Yana wara, eşämi öwüz. Saňa bir zat ýetme, ýekejimi dowlumlar, ýekejimi sözüňi bölýän. Şo wada bir zat diýje, öwüz. Ýan qyrdy, ýan Badrowyň kanalyna seretdär o. Ol oňa diýe ikisen bir adam. İkisen bir ay ol bile provokator eýle. Adamyň arkasyndan gep etmek gum bolýar men çykardyňyz. Ýyzymdan gep etmäň. Men aýtdym ara Emir şonu. Oğlum diýän zatny düşüneň da o diýip bilet. Bileme aktar sen ýeren oğlum. Bir Türkün kanalyny Badrow var, bir Türküň deprem birinji günnemi, ikinji günnemi ay bir Türkün kanalyna girdim. Badrow'ni ay ağlap men niye molya kadro ettim o hili yağla yo hemden on yağla mo sen ham hala ijet ölen yağla bilýärmi benim bu Türklerimden ne diye tamam köşöş yo ewecan dinle iyidin aydan bizim hemmemizden derdimiz bir diye Türkler yo olun ürün asu bu ayratin gıynan yani kişi kabuta Türkiye'de var 80 milyon halk manyal gıynan Badrow sonyal gıynan ya men huyet ettim o bu neyle artistçilik edeyim ya aktör mü ya ne mi bulacağım agent düdü bolan wakaýa düşünülmedi men Emir onun azatlyk Badrow neme aktörýal bir oglun oňa ananym ol. Bular düşünen näçe bolýan bar. Propagandistler o propaganda onun ötesi o. Bir görsen Zakir'in kanalyna da ağlap otyr ha. Söz ağlatdy Zakir onu sözü. Erkek oğlunun bir ağlarmy? Ana diýerler sözü ağlar. Şahsiýetine. Bu her kim yo şahsiýetine ýetme. Şo şahsiýet diýenin men arkamda gurrun diýeni öwür diýir şaýa. Ole men çykardym. Emir. Sene markandan gurrun gede oturdun bilýärmi diýip. Etçik tebe men arkamda gurrun diýeni menim öwür diýen. Правильно mı şo diýen öwür. Öwür men prosta diýen meni çykardylar. Men söwdüm çykdym. Öwür dogry diými? Men söwdüm çykdym. Sen çykardylar men çykarmaň diýip aýtdym men bu. Karaşyp näme ogluna wakan aýtsa bolan aýtsa. Emir men Azat Haýbaýew Badrow onun ýene bir ýaşury bardy. Onun
Bu azat emir diýe şeri diýe. Bilýän hem zat men bilýän ýurtda bolan zatdan ýöne emiriň plus we minus amma bilýän gepin arasyna bir zadyň aýtdyran da kansara hukman bölüpdi. Onu başga da zatdyr. Onun oglanlar diýen şu aýdan zadyny düşünüň o diýen düýp manysyny düşünüň diýenlere göni topulmaň diýen birazcık maý bermek diýen. Onu liçin ses bas Türkmenlere göni ejeň bazyň başya şondan bu torya da näme murtun. Moda öwürdiler şo dedi. Gatla şu wat emir eşdin esmedin bilemek pelwan diýen bir gandondan söýüşdümer o bile telefondan. Ejeň ki ol algoritma o meni. Ejemi goýmady o meni günlere. Mene käň gördüm. O pelwan nilen mol neme ol farhad würden ki jolun mol bölünme şollamy şol. O TikTok o keşfedi da abi. İzmir'de öz bolýan ýere. İkisi meňdeş. Türkmenistany ýaşaýan ýerem nemede? Wala gurulsa mara menem arkasyndan gep edýän bolýan. Şoň üçin mara öweljan liçke şaýar o. Men fan ödüm. Yok, onlara neme diýecekdim ben? Ol kimligini tanatdyrar. Oğlunlar. Ediýdim gowurýan sözde arkasyndan şahsiýetinden, eýlesinden, beýlesinden hep sokman gowurýar da onun liçini şolar ýazat gurulup. Men prosto men diýen zadym ýalňyş meni. Mysal üçin men şo taýda diýdim. Koronavirusda emme dünýä ýapda ýol. Sen ýalňyş diýdin. Evet, sen bilýärmi ýa-ni ýalňyşyň aýdaýynmy sen? Sen diýdin prezident şeýle gurulup diýdin. Aslında prezident gurulany guruludy şoňa ýalanmy? O many şoňa bar ýa, sen sözüňe bar ýa many. Many şoň illaki diýmede haýsy bir ýurdun prezidenti diýer. Meniň ýurdumda medisina kim? Medisina nol. Medisina hiç şurat edip bilen o bizden mediklerin baş çıkan ok dip haýsy ýurdun prezidenti bolar janny onu aklyň ýerinde bolsa düşünmeli şoň dogry. Eger oýup dogry düşünýärler many şol. Eger goýup dogry düşünmejek diýerler. Şo mal, şol. Ularny düşünmeli. Bu orada şo panyaça berýär şolu. Şo bilema o şo tutal gurulap başlandy. Şo alys şäherlerini etmeli. O ýollar wagtynça beklemeň öňüne alys şäherlerini etmeli. Şo belli zat. Ýollar ýapmaly, öňüne almalydy. Tebe bizde medisina ösmedik diýdi şol. O duraka понятно o. O nemeni Sağlık Bakanı Derman Senatı ministerini getirdi topladı da şu koronaň wagtlaryna şu prezident. Aga şo ýaly edilene diýdi. Ýollar wagtynça bekedip öňüne alys çärelerini geçirmeli. Näme diýilýär? Ana kim düşünýär şo? Näme diýdi o de? Wagtynça ýollary otlu ýollar wagtynça bekedip bolýa diýdi bolýa. Öňüne alys çärelerini geçirip şonu ýygyny bilem o şo ýaly bir zat guruldy. Onuň şol panyaça men düşünjem. Bolýa. Bilem o siziň düşünjäňiz näme? Bolýa. O size pony panyaça bermeliler Türkmenler o medisina ýok bizde. Medisina kim bizde diýip aýtmaýarlar. Ömür, Badar gittin. Näde? Näde bilenmi? Näme söz berýärmi? Hormat goýup. Hawa, buyurun. Hanımlar cevaplar. Ýollar ýap bara men şo öňüne alaýmakam başga elimde çäre ýok diýmek şo. Hawa doğru. Onun ýygy doğru onuň soň Şol boldy şol. Elimde başga çykalga ýok diýmek şo. Ýollar ýapaýmasam. Onun şol panyaça beren okmy medisina ösmedik. Elbette. Panyaça beren ok, şo düşünje beren okmy. Medisina taýam eten ok, hemme-de men bara köpüse menim şonu aýtdym da. Menim şonu aýtdym da. Öwürme şo taýda näme ýalňyş ulludym. Näme ters ulludym. Yo, daşary ýurtdan köpüse koronavirus bara ýurdumda bade boýun alýa, ýöne biziň hökümetimizde boýun almady bu çyýrk hökümete. Oglany dinleýiň-de, seret ýekejem. Reis dilýämedi. Aýdy berýärdi gelle. Ben Türkiýe gelýär, geceň iker niýede adam jaň etdi, ýani geceň gaýet küçük nomor ber oturýar. Şu adam burumunda molana we Hudaý geceň nomor küçük nomor. Çor ben Türkiýe gelýär, geceň Türkiýede gördüm, geceň amylat keň boýun çopany düşündimmi?
Geceňiz terme, geceňiz Vay, terme. şu kuotur pelwan dedim ay. Bizim madem Te de fabrika Gerkules tar ola. geceňiz keň. Ansözüm çor. Keň haramdan geceňiz. Özü çopan deme o. Çor. Menen taň aýtdym Ey. ki kim gezipdi sen fabrikaň bolsaň diýdi. Yok diýersen. Bu adamlar erkek aýtyn ýa maçy däle gaçyp gören kuy. Opşum şuraya bile huyye de yani men prosto var açlı olan. Inni soňun görüşüp beni şu he? Hemen ısırmasın. Karaşy seret maňa birden şotaýdan bu zatyň sen firmaň bolsa diýdi başlara fabrikan soň özü goşdy. Sen firmaň bolsa men kim ketsin ýani köpçüliň öňünde menen bolýar diýdim. Wada geldim liçne SMS geldim geldi nomerini ýazajaň etdim. Men diýdim seret diýdim seret adyma firmam ba diýdim men diýdim. Öňe diýdim iki türlü firma var ara bire ortak gollar Türkler birem öz şahsy adyny açan firmanda belli bir budjet da şondan aşyr geçirip boran. Hususy karhanany hojuluk jemgyýeti ýarakda Türkmenistanda. Menki hojuluk jemgyýeti. Bilen hususy däl. On plus kan hojuluk jemgyýetinde. Onu bu näme diýip başlady? Ýok diýär sen liçin sen öz adyňa orsun başga ortak bolmasyn diýär. Bilen. Onu konum gatdy men barjak diýär. Sen bile bu gurlaýan wagtdan huýet etdim o men prosto var. Bilema tanıtı şu var şondan ne diýip soraýan tanıyan bam şu bolan çuroýar geroy may bilet sözüni durup bilýärmi şu görüşen bam Boş Ömer Zakir'in Gelen, ýaýyny boş, köp boş, bilýär dogry. boş. Deme Ma Zakir'in üçünün ýaýyny jojaň köp etdi. bilýär. Hol nomerymy berdim şoňa men. Jaň et tädir var ýani bejeňiz keň. Daňat gitdi tamam jaňyma malumady ýazmadam. Diňeden TikTok'dan ýazýar. Nomerymy ber ýani mol TikTok'dan ýa-da menem garaşyp barýar. Daňat gitdi men tagym giýişleýän näme diýjek bolýanym bar. Dilbeda mudi işleýär bu dil wala sallam turanda mudi işleýär da. Näme? Oğlum şu ilim açık urda roaming'de Ukrayna nomer Demek dilber neme öýlerde biten biten zat zatlar o. Diýsen diýbermen onu. Öýlerde biten. Gaty merteben besel jara bul oğlum mara Hudaý we men beýip hiç kimse ýok. Demele eşleýärmi dost? Onuň muň sözüni göwüniň arsaň ýaşamanam däl o dünýäde. Hakyky. Yo men diýjek bolmazym seret. Şu oğlum mara oğuljugy bar ekene TikTok'lar. Biriniň içesine gör tanamayan adam içesine şey söýürlermi? Menem bu türkmen oğlan o bilet. Nimene ýa-da moş ýa-da maňa görýär aldym şu konumyny aldym oğlan Hudaý we konumyny aldym görüntüli etdim ýüzüniň suratyny aldym. Maňa şu ýön keypini alamakda şulardyr. Men ýa 29-ny men uçýan ýa Türkmenistana 6-syna da ýyzma gelýän ýa 6-njy iýunyna döle. Men şu tak küçükliğini barka etsek ýa maňa şey diýip men daha garaşan men edýän men geçeme ýetdi edýän Mehmet. Men öleýin näme de? Yo men täze ne üçin soraýan şu oğlan men bir diýen rahatym edýän Mehmet we sen huýy bana diýdim sen gözüňi çapdyryp ýybany sen näme işiň bar diýdim. Ay sen gejeň plan edeýin, eýdeýin, beýdeýin. Hakyky näme işiň bar sen? Protesto goşulmalyň, eneden bolyň gözüňi çapdyryp gaýtdym. Men şonu diýdim. Men provokator boldum, propaganda. Goşulmadyň diýýär sen. Onu mana men geceme ýetdi ýöwür. Oğlanlar mene ýatdym. Bilen bolen. Nahar çeklen o. Tanaky boljak da aýdyp beren. Şeýle gurukçylyk apar gelýär, şeýle bir tuwalet harakat gelýändir. Öýdem şu edek mananma. Ýöňe mara, ýöňe şu aýtýan adam ananyň peýatan taýlap käbirler anan man gedenler soňundan maňlaryny şodaty bolup ketjä şu ady soňundan bilip galýar. Wahyýellerden gelýän taňada. Ha? He? Wahyýellerden mi? Ýokardan geldi ha? Maňa wahy gelen ok men deret bir günde tuwalet harakat bolup durýar. Ta munduna maýdan ananma bolen onu 2 günde dawam adatlyk radyatyndan berip otýar. Bundan ama aýtdyňmy? Öňünden aýtdyňmy? Alşyer, ne firma aýtdym ödem sonra. Sen nireden bilýän o zatlary? Men mara deret ýertir, men hekaýama giýerik gör. Mardan Bayramal tarapdan emete Bayramal itrap gaýlary deret döwlet belgili maşinler bolsa agdyna tiňe konup otyr. Ödem protaýdy goşamotly Ýewrokamat geçip gitdi. Hökümet edaraly maşinler bol. Öde tigirem ýok. Agdyna tiňe konup beýledi.
Mahmut sen neme Türkmenistan hökümetine sol gaýdany ýa-ni tuğulum emme zatlarda işläpsiň. Ya neme emme şu hökümet arasında polisiýada emme ýerde zatlar bilýän ol işläp gaýtdyň emme edarasynda hökümetinde polisiýasynda kembesinde. Tuğulum. Şondan milýanda emme zady. Beşarman ýani. Beşarman ýa-ni bilem. O göne men bilýänem, men aýtýan halka düşündirýän. Ayo YouTube'da dinleýän kabuto bilýärmi? Maşgalasyny tanıyan ýanlar bilýärmi? Ministerler emmesiniň o tutuş Yo, devlet o ağzalar içine çelle aýdyp berýär-de dinleýän men YouTube'da goýulýar sen sesin dinleýän o polnosy prosta sen edýän gurrun ara kabuto sen edil prezidentiň içine giyip çykan ýanlar o. Emme zady bilýän avucunda hyýaly beşarman ýa-ni belet sen kembesine de prokuraturasyna da milisiýasyna da gaýsyna da Mahmut. Onýaly bilýänem barmyka? Mahmut, indi şoň sen içinde işläp gördüň, häzir işläp gören käbir putoklaryň başdanlaryny ýa-da ministerleriň şolar barada bilýänmi? Şahsiýeti barada maglumatlary. Bilýärmi, ama bilmeýärmi ama. Şo bilýänleriň böyle biografiýasyny ladyny alyp bolýan senden. Näde bolup bolýar? Nerede ýaşaýarlar? Haýsy domda ýaşaýarlar? Geçmişini. Geçmiş öyle näme gıdıklanjak. Geçmiş hem gerek. Olanlar nime Abdullah ýalyk bolaýynlar o. Şuň bir tema men görünçüm dar efirde zatdylar. Ey am şu bolupsa sonra dar o bre. Şuň men diýen ladym näme pikir edýäň şuň. Şol aýny gyýdyň eden oýuny, oý maksadyň eden oýuny. Siz özüňiz erkek oglun bajyňyz we jigiňiz we şuň eden lady normalmy? Yani şu aynı tengere işte. Не стоит, знаешь, я тебе одну скажу, я тебе одну скажу, Уэс, не стоит об этом даже разговор вести, понимаешь? Кала, на сен düşüne. Не стоит просто. Это разговор, отходный разговор, понимаешь? Отходный, если отходный разговор, значит, это вообще ağlama Amerika, şu teman açma Amerika. Eğer отходный разговор olsa. Yani şol sonuçta iki adam milli şol değil şol bir taraftan. Emir sabır soru da protestler diye. Отходный propagandonçuluk diýdi, отходный. Düşük propaganda var bilýärmi? Normal propaganda, отходный propaganda. İkincisi diýäňmi şoň? Şoň ikincisi отходный propaganda bilýän. Отходный diýmek düşürmek, düşünmek, ýene biri düşürmek. Boldy. Bir zat sorajak bolýar. Bu protesta goşulýanlara diýesen garşy mı diýe? Awa. Menen soradym şonu. Eşitmedi ýöne. Kime soradym? Maňa soradym. Awa. Aha, saňa soradym. Protestlara goşulýanlarmy? Awa. Men protestlara goşulýana garşy däl. Ýöne şoňa garşy. Näme garşy? Netije çykanyga. Netije bolanyga. Bir zada maksat tutunup protest etmeli. Ne misal üçin protest edilenini gördüňizmi? Men size başga suwtnama almaly. Uzaklaşdyrýarlar. Dogry dämi? Konsulluň öňünden. Polisiýa gelýär. Awtobusyň içine salyp alyp gidýärler. Şo hem anayfyň başlyny geldi. Köp protestçiler başlyny. Emma Eýranlar öz konsulluň öňünde protest edenden näle? Toplanşyp agzybirli bir şekilde. Hiç olar milisiýa aýran boldymy? Ýani goloýlaşyp gelen boldymy? Çünkü men aýdyn. Ýöne bir gyzy
Nämemişin başyny açypmyşyn diýip öldüren şo ýylyň üstüne protest etdiler. Şo ýylyň. Medeniyetli adamlar işleýär, şoň düşünün. İşgärler medeniyet. Men diýjek bolýan adam manyly protest etmeli. Manyly, medeniyetli. Ine mysal üçin gyýyt başyny açdy öldüripdirler eýran. Ana şoň üstüne protest başlapdyr. Gör Ya arkasyny indi- golla tutup näl protest edýärler. Netijeli manyly protest edýärler. Onda davay biz Ezilmedi. Emir. Dinleyecek mi? Şu o Süleyman var atı öldürler oğlancık. Şo için protest eder. Gelir mi yanımda? Ne edebilecek mi sen protesti? Inni geçen sen protest. Edilecek, gelecek mi sen? Ben Süleyman var. Yo, protestin geçen mi sen? Öldürler adam şol oğlancık. Ne hemşin şovat edilmediğini toprağı soğantan edilmeli mi? Ya ben Ne hemşin kızgını vakti edilen olsa? Öldürülüptür şu kızgınlığına. Gelir mi? On soğudan son, geçen son, yıl geçen son, bakana değil, lotşan bakana değil, anında etmeli. Sen şomakalam gelmedin. Sen şomakalam gelmedin. Sen gelip ne emettin, gözünü çaptır kaydı. Maskara vardı. O neymiş bitirdin de. Geplesen avraylı gepler mi olursun? Lak. Ey protest aratmasın. Edin Mehmetov da. Başın çaptırın Edin Mehmetov da. Ödüňe ulu avray, ulu kan aftarça edet geplerden. Gepler. O emme sen gollan mı? Kim ya kim? Sen Edin diye. Kim ay men düşünmedim. Edin kim? Kimim bolsun sen? O sen kimim bolsun? Ay bir protest aratmasın. Emir. Eýdene gep etmeden özüni öz wakaýtdan şonu. Şoň seslemeň diýebilem o. Men de soradım ýöne bu neýletin o da, bu näme o? Injener bu näme teknik näme o bolmadyň näme degişli. Adır Emir men tenken adır näme adat aýtýan men de etmeni mäde diýilýär. Ýöne meden näme bilip otýar. Adat gaýtbaýdyň öz agendar o. Agenton fonda meni. Evet. Ne proteste gatnaşanlar näme saňa bir zat etdimi? Ha? Özüm haýyrly akşamlar, hoş geldiniz. Salam. Näme proteste gatnaşanlar saňa bir zat etdimi? Gaşyn çaptyrdy, näme etdi diýen. Menem madym şo ýerde näme diýjek bolýar? Ne çaptırma. Burada diýilmi? Yok, men sen näme diýjek bolýar? Proteste gatnaşdylar da näme etdiler? Gatnaşdyk ha, o näme? Erwet zat etdikmi? Erwet zat etdikmi? Dogry Erwet zat etdikmi? Yo, dogry bolsa şoň netije bolmaly ortada. Netije, sen ýalaklar bolan soň netije bolanokda bilýärmi ortada? Men ýalak golan näme etdiň aýalyga badak golun. Gelmele kenin de sen disti şu proteste. Näle gelmele kenin? Men gelmeli. Dolap gitmelerle gelmele kenin de proteste. Sen gelmeli. Neden bilýär? Sen bolan olsa men seni görürdüm şöyle bilýärmi? Ha? Sen bolan olsa men seni görürdüm. Hey, goý, sen aýdan şo. Ne, karoçy znaýş. 360 gradus ütkap ýörünler. Käne o sen protesta gatnaşyp. Goý, sanay. O şuur durkun sakmak ýörünler. Emir ütkeme. Ey, Emir. Men sana bir zat aýdaýyn. Men ütkemok, menine şördü. Я здесь. Ты что-то мне хочешь доказать? Ты со мной хочешь спорить? Я не люблю с женщинами разговаривать. Я лично там была. Ты что-то хочешь мне сказать, меня не что ли? интересует. Пусть быть, пусть нет. Мне это не интересно. Были Тебе все раз тебе не это вы для интересно, вас были. Ты, раз Никого тебе это не не интересно, интересно, ни для меня, никогда ни не для кидай кого. чужой огород камушек, понял? Это ты выкидаешь, все, огород. Я не Я выкидаю. ничего не Сперва выкидываю, я просто я свое не- мнение ты рассказываю. свое мнение рассказывай, иди где-то в другом месте, понял? Больше не здесь. Bak Düşünüyor musun? Emir. Ты сперва нормально научись разговаривать, потом более. Нормальный. Hayır. Yok, benim Yine diýelim. Salam giyçağız Men Türkiýeden siyasi bolanlar.
Salam hemmede gitçäsi. Men hiç geldim bağışlar. Aleykümselam gomdum Emir bilen aýtjak. Yo bir düşünüşäň naro men geldim sen gelmedin sen gittin men gitmedim sen gelip bilýärmi men gelip bilmem. Şu soralar näme gerek oglanlar normal gurlap durar bir çıkaryp düşünç gelmeýänem biler. Mysal üçin soradyň sen geldin menem gelmedim gelince ýöne şu gelip gelmeýäniň bir üýtkana şu taýda men gelmedik bolsaň onda gelinlerin ýygynyň gepetme bolýarmy? Erbet gaşyny çaptırıpdyr, aýygyny çaptırıpdyr, elini çaptırıp hiç kim demeden ok. Ne balny ötedi nikawo. Prişli gellermi? Gelliler. Bollumy? Gelen orta yerbet adetdi. Çaptırıp geldi. Indi ýanky emiriň aýtdyany, sen gaşyny çaptırıp çum bolup ýygyny geldi dip şu Edil Mehmetov kemtede oturanok bu şu taýda. Şu ýerde. Kemtede o demez ondan aýtmıyor ýüdün aýtdyym da. Öyle da barbarmadı. Çıkanlar maskara kemtede oturuyor şahsiyetini. O taraf doğru ýa şu taýda şonu şeýdip son pripadnasi dediň näro gönüni henne üçin gelmedin. Gaşyny çaptyrdy dip çaptyrypdyr o bu birazcık näme gödök formada laý düşünýärmi? Ýöne sizem şu gödök formada barýaňyz. Şoňa görä bolýaňyz. Yok şoňa görä däl. Kakoy atwet. Edil yok korek kal geldene edil yok korek. Не надо оскорблять, понял? Не надо никого оскорблять, никого ни в чей огород камуш кидать не надо. Dilber asatly Abalakova salam gelä ýokary. Etdik ettik mi? Erwet etdik mi? Ha? Adamlaryň gözüni açdyk. Erwet boldumy? Men erwet diýmä, gençe. Onu var, hile mara nimetme. Ýöne sen emmek için gaýakdan sürýäňiz, ýalňyş ýanladyň. Her kim batyr bolup bilmäýär, gençe. Her kim sen men saňa diýen şu, sen maşallah tüweleme diýen, sen çykdyň diýen, he. Sen şu zat başaryp bildin. Ýöne her kim sen bolup bilmäýär, sen bir adam most ýyşy çykyp biler, most bir pasiýyn bolup biler. Bir de şoň üçin garalama lällerse, bu garalan taraba ma o goň etmeslet gaşyň çaptyrdyň diýdi. Może sen için ýakçak bolup diýenler planyňyzda da düşünýär. Może içinden öýde gitmän şoňa öýde gaşyny çaptyrmadan pişman bolýandyr. Pişman olmasa gelbeli, kendi pişmanlyk, soň pişmanlyk işe yaramaz. Öyle bir zat mysal berýän ýa-da kyn werbeten diňden öňe sözümni bölme. Men bir zat mysal berdik bolýa. Häzir Türkmenistan hökümeti sene magdarmak isleyen şeyle değil mi? Geçen öğüdüm deydin, Aşkabat'ı 10 tane oğlan olup börötek idimden gelya deydin. Awa. Deydin. Gelli. Şu hareketin şoğsulu oldu. Sen gittiler terörist deyip ıgran ettiler. Men ve yaranlarım terörist deyip sana kitap yazdırdılar. Ve idimden bir şonya sana heşelle kakla sen canına yakarmay. Yakmada? Yakmaz. Ýöne men şonu bir üýtgüdip bilýärmi şonu? Şonu söz bilen üýtgüdip bolýarmy? Netijesi bolup biler elbette. Ama netijeli bolan bolsa şoňa alkyş okar şol adam. Şoňa 200 adam. Ana. Şol adam şeýdi arkany polibom diýil ýa dost sen mirni mal şol zaway wada sen gowul sana gow diýerler, erbet bolsaň erbet diýerler. Ýöne emma adam seňden pikirdiň bolman bilýär o. Yo, bilýär ne var? Onja adam kem etmeler şo gaşy çapyrly, hawa hakykatdan hem gaşyny çapdylar şol olur. Urly, maňla, ýarly, bir näçe ýerden pasak bilen çadyrly. Näçe adam urdular onu? Iki söz gitdim onu düşünmedim. Bilýär, men ýokdum o taýda. Köpler urdular amyny. Ol, nemedak wa işleyen oglanlar etdiler şolary. Iki söz edimi bu? Hareketi yani hökümetin öýden wedipeli adamy, diplomatik adam bolup şo hareketi etdiň bolsa, sen wara gelip bir aýat ýazgar marsyň, akylly başly düşünse. Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Hoş geldinler. Hayır. Men näme üçin atdyşan Edil Mehmetov oglanlar diňleň. Men şo näçe Sabalazowyňa bildirdim, Sabalazowyňa bildirdim bilýärmi Edilde. Dost bolmandyr. Maňa diýen gepini bilýärmi näme? Gelsin öz ýüzüne basaýyn. Diýede bir ýer de geçmiş bolsun dost. Şeýlelik etdiler diýe. Dur diňle de men diýen zadym aýdaýyn. Menem özüm bir atpravda diýin.
Maňa diýen Ben söz diyeceğine bilýärmi? Ma ýüregi agyr sıram. Bolmam berdo. Gelip sotaýda goşulmaly keliň o diýer. Eret. Akıllı Gyna sana süldir ya. emi Ýerinden atýardy başgaça. geçtiyen emi seret O. şu näme gaşyn çapdyran bolsa da Türkmen halky üçin çykdy şo dagmy. Sen şu çykýan bu bir ikinciden Wudruk Türkmen halky üçin şu hak hukuky üçin şu öle napример ölle. Значит, ýesinde şular ýany gurrun etjek eniňne. Dinle oturunlar diýen özgürlesen napример. Düşünýän emme zada wyş образован diýeli. Panýatan ýerinde diýeli. Nujel sen ýaňa düşünmedin. Gaşyny çap bir aktivist çykýa protest etdi. Protest demek hak hukugyny gözle. Gaş çapylýa. Bu taýda gelip peşelle kakýanyz. Gaşyň çapdyryp maskara boldun diýdimi diýen. Значит, Emir sen namart olmalyna. Keşelle kak. Eldar, Terededir men ýene söw. Emir men düşündürüm. Men söwdüm bolýar. Töwme ýekizem dinle. Eldar, seretden şu wagt. Yo, ne kurluydu Eldar. Şu wagt seretmen sakince geplen söwüşme. Keşelle kakýanmy, keşelle bekýänmi? Men sana aýdy otur, men sabilezme bildiren Eldar men dinleýänmi? Men dinleýänmi? Men şo gyna süldirdim. Emir sen diýdin. Alişer kanal. Gaşyň çapdyrdyň. Dinle Eldar, men dinle men aýdaýyn-na. Men şu wagt dinle ýüregimdeki aýdaýyn-na men dinle. Men şo gyna bildirdim. Bolmanlar diýdim, dost diýdim, maňa diýen zat bilýärmi? Maňa olar ýa gynaşyk bildirin. Bolma, sen şo taýda bolup arkamda durmaly keliň, aýyrmaly keliň o. Olar ýa bildirler. O köpçülükde gynaşyk. Onu men şolar ýa askar bilen etse bolýar muny Eldar. Köpçülüğün içinde TikTok publikanın içinde men şolar ýa düşürüp aksa men otaý gaşyň çapdyrypdym diýmen ýerimde men askar bilen diýebilýärmi? Näme diýip askar bilen diýebilýärmi? Men sen araňda näme geçýändi bilen. Onu sen bilmesin gurulmy. Bilmesin gurulmy. Eldar bilmesin gurulmy. Ondan geple. Biraz alacaksan katı görmeden. Şu öwüz Hudaý kesin sen üçin saklanýar dost. Söwmen etme men çykarsa. Sen öňe bisni bir atok men sen gurulmy. Haýda Emir sen berde wara bloglanlar men düşündirip bilemek şu wagt. Eldar taňa türkmen dilini aýtdy dost. Seret mesal üçin 2 medal ýaly 2 medal mesal. Öwüz ine yüz-yüze ikisi gurlaşdyrlar. Ene Eskoň özü geldi. Yo men düşündiräýin bu bir ýerde düşünen az var. Eldar bolýar. Näme Eldar hemmäňize salam aleykum. Emir men saňa ondan öň sawbalezini bildireňde sawol bratok taňar elkasyny ýetdim ýadyňa düşýän bolsa 5 kişi bolup oturýarka Ankarada oturýarsyk. Pravozashitnikler günü diýdik. Men saňa sawbalezini bildireňde sawol spasiba bratok sylaňa diýdim. Azakirni sen taşarma diýdim. Dur ýok. Şu adam ýer izledi Burani sen diýen zadyň boýnuň Allah sen erkek. Ýok kam gurrun etmedi. Yo men boýnumy alaýyn ýöne sen ýerinçi dedi oturdun şo taýda. Men hem zatym. Baryp aktivistler. Şo taýda men düşüreniň askar bilen edeniň şunu kuýarmyn ýa. Duray dogryň, ama ara näme sen gurlaýan ýygyňdan ylgap böräp zap sedip böräňmi? Näme hile adam sen erkek adam. Ya, bolýa ýöne sen ýygyny aýtja. Ýygyny ýöne dogry şuňdan. Aktivistler ýaman efirine gelibem olar. Ýaman sen bu özsüzlik bolýar. Aktivist ýaman. Näme bam sen şuňdan. Sesin bam men dakazatsam. Bam faktyň bam şo men aktivistler ýaman ýany. Men diňe diýen adam şu birleşmeli, agdy bir, taňry bir, agdalany gaňry bir, bar diýen adam şol. Ol ýekeni çaňy çykmady diýen. Men şonu diýenimde siziň gözüňizde men provokator bolýan. Men provokator bolýan. Sen oýnaýan, sen sesiň üýtgöt, sen näme üýtgöt, men sen tanýan. Näme? Men üýtgöt. Şol men zadym, men istesem her yer hatda çykyp men sesim üýtgödüm. Men sesim üýtgände dili bu ýerde men sesim tanalýar. Tanalmaýar. Tanalýar. Näme diýip söw? Indi adam üýtgörsem men sesim tanalýar. Ýerine men sana bolşuň diýdim, şun bolşuň bolana, o Eldar diýdim. Näme? Emir, men sana aýtdym, erkek bolsana ýam diýdim, bolsaňa diýdim.
eyle diýdiň, beýle diýdiň, näme diýdiň, men hem saňa aýtdym. Sen ganjyk diýdim, göni, şu adam aýtjan. Sen ganjyk. Sen bara başga ýok. Koçy gurrun ne de oturýarsyň şuma. Sayet näring däro, erkim öýrüň bitýä gaýdat edin o. Şu da oglar däl o. Yani urkoçy diýen normal gep, normal. Men teňle şu para föwşe mo ganjygam diýem, urkoçum diýem. Normal adam şekilde seýetleşýär. Men sen ýa seret erkek bolsaň da, erkek bolsaň boynuň al paýda. Erkekligim föwüşükmi? İlki normal gurulu soň föwüş. İlki normal gep gurulu, ondan soň föwüş. Gaharyň getirdim esko. Bağışla zat diýerdiň. Yo prosto barlama üçin etdim la şu ýerini efirine diýerdim. Men sana dinle. Atajan, bama sen şutaýdy. Diýmedim. Eger sen sana da kazat etdirjek diýerdi. Men ýandy şol oglum ba. Sen ýangy diýdiň ha. Men şotaýda sana sabilezini bildirende, sen şotaýda nerçe dedi oturdun edi. Yok, sen o saplan wagtyny haçan. Ma derde bara, nemeden bolmady dost. Gelip görkezmerken görürler diýdi. Yo, men onu ýalak sana diýem. Yo, men Ankara'da ýakar. Men hem durur diýdim, edip näme bolýar dost diýdim. Men sana aýtdym. Dur diýdim, näme bolýar dost? Dur normal getleşmeli. Temali biçetip hasabyňdan geldiň. Garo aýyr, sen o ýok, sen o da tip askar bilen et şotaýdy men aýyrdan boldy. Bilotyrda kim bilen oturup. Sağ balýana bildiren spasiba diýdim. Ýöne seret. Spasiba diýem ok sen. Sen spasiba diýem ok. Sen şotaýda liçna primoy efirde men askar bilen etdim. Spasiba işaret. Liçna problema var. Erkek bolsan o. Liçna. Olanasy. Diýen zadyň diýdim diýär. Sen ýamanladym diýdim. Men aşamda ýatyp duran ok sen. Erkekmi? Urkoçmy aşamy ýatyp aşam barlak görüň sen. Barlak görüň. Görýäňdämi? Şu at men hiç ile sen askar diýdim. Normal gep. Sen sebäbi niýe şol urlon soň nerwin bozulup durýan. Bu nerwin sistema üzülüp durýan. Şondan soň aýten normal gep başarmy? Şoň üçin urkoçmy. Yani men ejetne başyna ýetip sen hemmesini ejetne ýetip. Eta to de huýa. Baqy madrasy bersen Ýekane Konçun dost, gat görme. Boynuň al, men diýdi. Gurrulu men oturayda dost, kabutar razbotan çödýän. Gurrulu men otur, men bir ediýdim gurrulşyň, ondan soň soklaýar. Erkek gala aýt, men konçun dogry diýdi. Spesialne taýýar, spesialne adam ne işletirjek bola. Bir jemgyýet tur. Edi provokatsiýer etmede, edi normal diýdi. Öwelgeldi sen haçan üstünden şey istiva. Men işe gurulacak. İstiva etseler sen onu işe gurulacak. Dinlede bu kwany işe gurulacak. Pelwan ýani bir adam meňsin izdiwaty, bizde ejeme bajyma etdi. Dost men şoňdan deň bolan minni. Şuňaňmy? Dinle. Prosto sen askar bilen edýän şu atly oğlanlar biz gözen ötürüşne şu atly jowa ýokdyr. Altymydan bir ýerde uruşmak maksadymyz ýok. Birinji biriňiz gurulaň askar bilen etmen. Bulam ýalňyş biler aro. Emir men emiriň %100 dogry diýmek. Emirem ýalňyş ýa dost. Erkek gurrun ýalňyş ýa. Dedip böra bir ýyldan bäri provokatsiýer dedip böra aro. Geçen ýyl sen provokatsiýer dedin ok. Maksat bolýar, maksat Türkiýene geçen başyna ýetdi. Kömek edýän bolma, özüň oňaly görkezden bolma, eýden bolma. Adam birini kömek edýär. Muşurdan oglun alýar, sen oňa ejetine ýetdi. Men millet propaganda onçuluğu edýän. Men sen aýtdym, zalynaň efirine baryp näme diýen? O taýda bana yardım edinler diýdi, plan idi diýen. Ondan adam gandysyň sen Zalina diýip, sen zaten Zalina bilen kiňil bir adam asyň. Näme sen Zalina diýip sokýan Zalina, sen aýny näme? Efirine barsaň Zakirň kılık bolýan, oň efirine barsaň oň kılık bolýan, buň efirine barsaň buň kılık bolýan. Ödün badra erkek. Sen ne bolun? Yo, sen bolun. Bermaňa kontaktyny erkek görşeli, erkek gal görşeli. Bermaňa kontaktyny. Görşeli erkek gal 100%. Erkek sen o dogry. Nide görşeli? Erkek gal gel Antalya'da men. Antalya'da men gel erkek gal görşeli. Antalya'da mı?
O men Antalya'da. Antalya'da görüşeli. Sen maňa bir konum atybiljek, men sana ertirjek ante. Liçkaňa men seni ýazjak. Bolly ýazmaňa liçkama. Sen erkek ogluna biderek bäde. Böyle liçkaňa ýaz. Propaganda, näme, ol bul. Bara sen Erkeğini, merkeğini, hileni, taşla şu gittin. Şol bider gittin taşla. Propagandon, hili yerin, açın, nomun. Şolunu guruluş. Sen publikoda olur yani erkeklerek gipleme. Şol hili, propagandon yanına varar, ana şolunu gipleydi. Bolly ýanma. Oğlunlar yekizemin. Şu zaman öldü. Oğlunlar normal guruluşup bolýar. Biz bilet altymada grammatny oğlunlar bilet. Sen bir-birini propaganda. Indi men oradan sokup gurulumy. Analitik edi. Men sen ertir telefonuny alýan, konum atýan Antalya barýan, şonu men hili diýmaňa. Sen zaçmary diýip, näme diýsen, sen huyly diýip, huy pilot yüzme yüz görüşür-de. Näme diýsen şonu. Bolly yüzme yüz görüşmezde men sana fakt bilen görüşmem. Onun meri işte gurulumy. Sen görüyorsun bana näme diýsen? Sikerler sen gol gördün diýdingmi? Ha? Sen ey Zakir, nifirne var beýle, urlayan emir beýle. Sen propaganda näme ejen sikerler beýip görösen diýdiň bilýärmi? Ýadyňa düşendir ha. Doğru dämi? Ýadyňdan çykdymy? Bara TikTokda sen sesiň var ha. Men bir daha sorajakda şundan ha. Özgeli eşitýän birat ýa-ni diýdi, protesta gitdi, eziz gaşyny çapdyrdy, näme peýda boldy diýen üçin ýerdim men. Meniň sana jogap berjek onu sen eşitleň şu taýda. Emiriň arasynda näme görüňçilik görüň bir jamat dinle da kança dinle. Men araňda emirlerin eziziň arasynda näme bolany bilemok. Ýa-ni emir garşy значит türkmenleriň hakkyny hukukyny sorap çykmagyna garşy emir. Hiç yerik çıkmaň diye gaşyňyzy çapdyrmaň. Bilmeden propaganda kaçırma boyunda oturdy. Näme bolany? Sen dost näme öýde oturdun nara şoňuny? Eldar, benim şolay alyp bolýanmyn. Sen logikaň boýunça men şolay alyp bolýanmyn. Senin ertir. Sen şoňar bolýan özüňe. Şolong log. Senem döp Adam çıkmış durmaň peşinde de bu. Seve men arkamdan gurulýarlar. Erkek Emir. Ben şu anda ettim, öwür geldi. Erkek mi, kanjekdi, görüşetmakmy diýiber diýdim. Publikoda götüň açma diýdim. Ýa-ni näme? Emir. Publikoda götüň açma. Iki liňaň arasynda götüň açma gowlat del ediýdim. Memedew. Aýtdym ha. Sen men bilen görüşdüydüm. Gaýtala. Eşitilmedi gaýtala. Inni görüşýär sen bilen ýapjam o hele ýa. TikTok ýa. Gaýtalap dur. Ýapjam ony görüşýär. Maňa motor beräýdär o gaýrat et motor bersene. Her kime bir minutdan wagt bereýin, onuň şu bir minutun içinde ýa-da tökmek atsyn, ýa-da gurulsyn, paçýamy gurulsyn, näre şo bir birine haýwat atyp moderatorluk bar. Tam şu an men Emir, sen ejen sikselerem protesta çıkmayan sen bilem. Ejen şoladan trap qadan. Ejen götünü sikeyim. Sen ejen var a dızlarına sikeyim. Erdar ummutu sikeyim, düşdün mü? Huyup pilot ejen barra. Düşdün mü ejen amına sikeyim. Sen bilese bolýan adam. Kendin otur öýüň üçin ha. Süto yetme. Balam. Yaman elbet Eldar gatýalňyşýan agam sen bire beýle gurdat gurulama gaýrat. Evet. Ejetine yetme. Ejetine çıkka gaşyny çapdyra özü ok wagt efirde üstüne izdiwas edilen wagty gurulamaly barat gurulajak bolsa. Sen bolýa menem çykmadym ondan ýani erkin geçerim çekmedim oturdum näme? Yo dinle menem çykmadym ama çykanyň ýyzynyň gurulmak etdirmäni. Bu terek bu TikTok'a çıkıp başladın. Bu ara bir yıldan bu. Evet şöyle öyle dinledim. Ve vartman da ara men dinle. Evet. Çıkan adam 40 işte uruş oldu bilem. He? Bana da geldiler. Beni gidecek gel şol yanlış dedim. Yönür şon gaşın saplarını men gıyna söylerdim. Hormat doydum bana şon Şol vurgun atýaňyza syn. Erkek men wara. Ban geljekdi adam. Gitmeler ekeli şo git boljony bilýärdim men wara. Bilýän hökümet tanıyan men
Galtaman hükümet şu taýdaki işleýänler medeniyet adamlar dällip bara men şo hiç etme takmadım. Garaşa gurlat bolsun diýilsin diňläp dur helmer o. Näme? Eji önemli olan senin gaşyň çapdyrmak da. Lüboy bir adam başga bir aktivist, başga bir vatandaşam bolup biler. Sen derende hakyny hukuk edip protest edip biler. Значит, olan ama izinden şular yani gülje eken emir yani haramzadalar. Eje sana bir sonsa satıp gören çortlar. Nämetini bilýärmi? Çotto. Eje keýnüň çorty. Sen protestin, sen gatnaşman maksat adam sen o. Eje sonsa çalışan adam sen. Gürleme o köpçülükde kan. Bolda ya. Tüto yeten 3 alamak emir gat görme. Salam aleyküm. Eldarım çıkartan o Eldar özüňem çıkar bir tosamas istersen aşağıdan girecek olanlar var. Ata askarlar var to. Emir gitti. Berden Emirde çötakı geroynaşy bolýarmy ştoly? Ha? Emir, gatten paşyrdan olýanyna gelsene sen erkek bolsaň şo ýeri. Hele adam gydynyň konsulsuwa işgärleri kowulany niýerdedin sen? Ha? Niýerdedin? Emir niýerdedin? O genç azatlar bilýär bular o. Bilýär hemme zat bilýär. Ýok, men gydymdan konsulsuwa işgärleri ýygymdan kowulany niýerdedir şolar? Ha? Yeni aktivistler gydynyň gelecek bolýarmy? Öwezgör bilen görleşene öwezgerler. Daway ikimiz diskussiýa edeler, men sen bilen goja sorag berjek bolanna. Siz yana gatty gysgadyk şöyle düşünýän seret. Şumat ýa-ni näme üçin girenim sebebi Eziz gaşyny çapdyrdy protestde ýanky geldi dedi ki gaşyny çapdyrdyň näme peýda boldy dedi. Şol gürüňler bolupdyr. Men seni watan söýüji derek bilýärdim. Ýani hak hukugyň ugrunda şonu hak hukuky üçin goşulýan efirler diýip bilýärdim. Öň. Ýani görýän bilen hiç ýok ýanky nämeden ok. Şular ýani olada naprimер 40-45 ata-baglamy söwüşdi Germaniýa bilen. Biram gelýärdi sen ata-bagyň garaçy şehit bolmady, söwüşmedi, çortdy sen ata-bagyň gitmenlerle söwüşdi diýen olýar düşünýär. Yani söwüşde bulan bulana berdi. Kynçylyk yani gaşyny çapdyrdy. Protestem bir söwüş ýanak şumat bilýär. Şu öz hojalygy üçin giden ok, ýa 1 manat pul üçin giden ok, hak hukuky üçin gitdi. Men Eziz üçin diýem ok, başga ýöram bolup biler. Ol atamladyňam kellesini ýaryk göberdi. Значит, olam ýalňyşdyr da. Ony barymyz efirim açmalyň, görlemäliň, öýümizde oturalyň, wapş telefon bolmalyň o. İnternete girmen onu özgürlü. Sen şöyle diyecek bolýan. Emirim tarapyny alyp. Sen näme diyecek bolýan? Çotky ýaşyny pajysa aýt, menem oňa gara saňa soraw berjek. Assalamu alaykum hormatly ildeşler. Hiç gaýsyňyzdan bilet. Özüňiz gürlemesek ses alyp bolmaly. Durun hana. Baky assalamu alaykum. Garaşa da, deme. Bravo, burmunda. Yapayda sesine şuna. Yapsana sesini yıkacağım. Teret Eldar. Hiç yapsana. Selamun aleyküm hormatly ildeşler. Hey düşündüreyim sana. Sen şu an diyen adam. Sen kimin tarafına değil. Men madamada iyiliğin onun tarafına değil. Men adaletin tarafına değil. Şurtaydı. Gidip bir gaşyny çapdyrdyr diýenler. Doğru, çapdyrdyr. Ýöne şunu adam öwezgeldi sen sesini eşitdi aro. Şuňaňmy sen näçe şunu altyny bolmady bolady. Sen näçe tamaşdyrma üçin çağırdy bile. Siktir sen ben senin ejini sikeyim bolsaň men senin ejini sikeyim o haramzada götmerin. Gelsene menin özünüme ya sana ejini sikeyim. Menin yüzüm belli, adım belli, familiyam belli. Senin ejini sikeyim. Sen ayrılma asliyetinde. Bağışlarsın ýöne. Dinleňler hormatly vatandaş. Ey Allah ne atlamasana sene haramzada. Sen Allah'ın Nereden kaldın? Geceliğin rahmetli boldu. Tunun adı. Maşkalan ecen kalkın deyip oturmak. Tunun adı çık. Bolýarmy? Gurlap. Yani eceden başka adam yok mu? Etçek korsanız. He? Eceşence.
Ece sence Yetlemem. bağışlarsınız Eger da bari yani birinin ejetini etjek bolsaňyz da men sizin ejeňize yeterin. Ejeni ara sokayman. Yekeji hileyam ara sokup bilbidin sikeyinip geplebek. Düşündüňizmi? Ene Janaap Erkek bağışla bolsa koysaydın durun. Oyunu yok görünler. erkek Salam misin? aleyküm. Yok durun erkeklik bularda bara. Yani Hoş geldin. mintesini getirseniz şayet edip yanamda kazat edip olmadı. Özgel sen maksadın nime? Neylesin senin maksadın nime? Sizler burada eskoya edilen zadı yazgarmak yerine burada hükümetin yanlış eden zadını adamlara düşüntürmek yerine kalkıp da esko yanlış eden tek sizler taraflarınız nimesler ben düşünüp bilem yok. Yani ayna temasında şu tema boldu. İndi eskonun üstüne ayrıca dostlar. Sizlerin maksadınızlar nime vapşi? He? Sana Sizler nime cevap için verdim doğrular yani. aytmaya korkasılar? Kim kork ya? Dursaltan Sen ne için korkossan diyeceğim? sen gelenden Ne beri bileyim? ortalık karışıp gitti. Sen Dursana. nime? Davay Ne için bana taraf tökmede mankara. etmemiş var? Erkek adam gepi bırtta boladı. Ve Oo. taraplayan bırtta boladı. Götünü ta narya ta berya krasivi torta geplayan Hayır bu bir tarafı, berde hayır tarafı akıllı sizler hemen Dursaltan. düşündüğünüzler mi? Başka Suudi adamlar der cahil de yerine koyup cahil yerine koyup men manipülasyon tökmede edip ettim mümkün. bilmişler. Bizler Golya burada men 3 sana yıldan tökmede beri ettim göreşik mi? gel otmuz. Emin ol sen kiteki oynatk. Yaman köp gördük düşündün mü? Akıllı Doğrudur. bol. dur sen şuna Adamların göröten dur sen azaplarını, Dursaltan. Sen adamların neyinçe beyden çekilten oynat gidiyen suatları kıyınçılıklarını sen men metelen inanın pes kitek, edecek ola. inanın Dursaltan. kitek, Ödüňe özleriniz bir mankara dinlämeýän öz başaran geldi. atbilýän Bizler sana diňe gurläp inanın durdun düşündün lak mü? lak kılıp la Sen öwrüňki dogry ortalığa durup öz niýeti karışıp görmeli. geldi. geldi. Sen içine Pençeden gel düşündün Sen mü? düşünýärmi? Sen Dursaltan. yüzünü Madama sen açmazsan gurlemelýän lat kimliğin ýok. görkezmesen Madama bize sen sana inanın gurlemelýän lat düşündün ýok. mü? Men sen efiriňe gurleýän agy. Etme Sen şu an oldu. gelip O bara yüzden gelýände diňe öwrüň 1000% gurleýän. dakasını düşündün mü? Sultan. Oynatkı oynamanarda Sen berde. men içerde sana ýa Berde SMS adam yazdım olsan men. azayda Sen sen berde SMS-me esko jogap bina berdiň. vatemez. Dursaltan. Pıtamıştı esko Men içkime güç men ulanmadı. eskiden Bizler sen mirinin puço eski memmezat sala çözecek olduk. eskip satma Şonun yetme için agy. memmezat Sultan. resmileştirotmuz. Şonun Öyle için demek. kanun atlar Emezem. otmuz. Sen Şonun sala için eskip satma kanunların yetken. arkasından yürütmüz. Senin kitapçeler manipülasyon edip bana Ne ortalığı emittim ben, ne karıştırıp emittim? bıraktı. Ay dayda, bol ayt men tan düşündürecek ola sen men Sen sözüm nime öyle. için aydı bilen yok berde hükümetin yanlışını. Ne şu aydamak mı Cesaretin niye sen yanlışını? yok senin? Ne şu aydamak mı? Aydıp dur Sultan. ne mi da? Sen nime için gelip çepekçiler savunmasan dinle. berde ben düşünmedim. Sen teret men sana cevap verecek ola sen men gurreden ak. Din ödün qıyğır kurlan onu da Gürle gürle krasiv gürlemem. Çok ki Men krasiv gurlamak men şuraya okudum men şey gurlanan orada men sen yalık bıyıklayarak gurlamak düşünýärmi? Birinin sen sesim qıyğır sesim sesmestirecek olamak men normal edip dilini gurlaşıp düşünecek ola Görel normal kandı gapti sen işi tutman. Teret sen şu an sen gepin ýartyny girip bulmaňa şo gyýyp başlaňa. Giýip alýansanym öýsüňiz naýyndary şula adam men bizar sen gaty bir tan açık durmasana sen şu ötmedi şunlar adam. Adalat durun. Dur Sultan dur. Yakacağım öz geldi. Dur Sultan. Men sen gelýän neylesin bilen öz geldi. Gaytam eskon dedi yüzüne ait ibnemettiler haberde. Yanlış düşüşme vardı ya haberde. Yok Seret ağam Peydasını düşünürme hiç kime işler düşünürme Seret özün haklı adam düşünürme men hiç kime maňa var aşakdan şodur Sultan özi ýazýanlardan pikirlenler ya sen maň askal bäz men maňa hiç bildiren o Dur Sultan sen näme diýeň sen opşum 100 adam bir tarafa gidin men şu öz dogry ýoluma gider düşünýäň maňa hiç kim bildiren o onuň sen mara diýäňdenim näme üçin sen esken arkasyndan ýa o sen gepin manisine geçitmen şey diýen onuň ýanky aýnaly sebäpdir sen näçe aýnan tarapyndan ýa men aýna diýip gyýdyň jynsyny taýlama otaýdy men gyýdy we jynsyny ýan adyn diýip taýlama provokatsiýa sort o bolsun bu bolsun qara bolsun ak bolsun lewap bolsun aşga batyn fark etme gyýdym biziň bajymyz jigimiz ejemiz aýal loganymyz bar diýdim şoňa saýy bolalyň diýdim şey diýdim näme üçin sen gelip berdi maňa tökmet atjaň şu wagt köpçüliň öňünde Gürläp boldunmy? Argumentlar bilen gürlejek saňa gürläp boldunmy? Arkaýyn Böyle Seret men aşağıda yazıp oturyň sebäbi sen näçe günden beri efirlarda izarlap gelýän. Sen ejeň bajyň bar diýäň, dogrymy? Ayna hakkında. Men sana çata iyi verdim. Aynanyň edýän zatlaryny, dogrymy? Türkmen gelin gyzlaryna nähil jelek diýip askarbiýat edişini iyi verdim. Dogrymy? Siz berde ayal maşgalanyň 2 san çağası bar, 5 ýylanyň 2 semin valid. Siz
Kagbutu celepçilik edip 2 saniye çağasını invalid edip doğulan ya muňa da prezident günahkar del deyip nähil tarapyny çalyandan gördüň doğru mu? Biz Haçan berde uğradın ayda efirde efirde temek seçtin haçan uğraştın bana şunu. şu gün çata iyi verdim görsün gürleşel dedim mi yok mu ben sana? Yo men şu aynan efirden soň etdim unutdum şunu ayda. Murat bir minut gayret etsene hayır senden. Murat gayret et bir minut. Ben sana çatıyı verip şonu Murat pajasta gayret et. Dursultan. Ben sana çatıyı verip şular görsün gürleşel dedim mi yok mu? Maser bola onu geçtik. Bola onu geçtik. Bola onu geçtik. Öňe uğrattım, soň uğrattım. Ben sana argumentlar bilen gelecek. Dur. Ben sana argumentlar bilen gelecek. Aynanın tarapını yekece aktivistin şu efirde oturanların yekecesinin ağzından hapa söz çıktı mı? Yekecesi asgar bilet etti mi? Yok. Ne mi? Sen düşünmedin mi? Sen bize ne mi yükleyecek bolan berde? Men size işler yükleme haro. Hazırki aydan sözün gaytalasana. Hazırki aydan. Men dım sen gürledin. Yenen bir geze gaytalaş onu. Asgar bilet ettik mi biz aynanı? Ya yazgadık mı? Yok ya asgar bilet lan verdi deyip ayttık mı biz? Biz niye bu mesela koşulmayacak bulduk? Ben sana Galatasaray'a uğrattım mı çata? Ben şu yerde düşündürdüm. Şatlık bilen maksat birbirinin ecesini, bacısını, çağasını mahvettiler. Ya ağzına almayacak sözler ayıp izlanım doğan boldular dedim. Oyun bulara inanmam dedim. Doğru mu? Şunun için özünü akılla sıradan bulup biz bara 3 yıldan beri çeken zadımız özümüz govu bilyaz. Sen berde bir zadık Kagbutu biz adam bölücü alıp bolup oturuyoruz. Biz ayna sebepli nehil davlenya sebep olduk. Şonda da mertlik edip, adamçılık edip, ululuk edip yine şu kızı asgar bilet etmedik. Dine biz ediyen efirlerimizde şonu absürdayt etmeyecek olduk. Sebebi şu dereceye düşmeyecek olduk. Düşündün mü? Ben sana adam dilinde açtım. Bizim hemmemize aktivistlerin yukarıda Allah var çağımın üstüne yemin ediyorum birimizden bara dil dövüşmedik. Şu videonu paylaşmalı deyip. Hem aktivist öz vicdanının sesi bilen şu videonu paylaşmadı. Yenem ayna bilen oturup aktivistler günahkarlap aktivistlerin üstünden bir sürü propaganda yüreden şu maksat diyen adam şu videonu paylaştı. Biz bu oyunları köp gördük. Düşündün mü? Berde ikili oynaman. Erkek yal bulun. Ben iki oynadım. Siz sen berde bara aynen taraf tutan bulup. Dinle men. Men aynen taraf tutamam. Dursultan. Sen dinle gurlayan. Ben sana gepim gutarmadım. Bola men sen dinleyecek. Ben sana düşündürüp ayttım. Efirde de ayttım. Sen bana dedin. Bola del ben gepim gutarmadım. Dinleyecek deydin şu Dursultan. Dinleyecek deydin mi dinledi. Men gepim gutarsın dinleyecek seni. Ben sana ayttım. Çatta da ayttım. Efirde de ayttım. Aynanın gidecek yeri politsiya, prokuratura ondan sonra tutuyum. Biz berde adalet del. Düşündün mü? Şu bile şu arkadaştan değil. Esko meselesinde de Esko hiç açan güç kullanmadı. Esko'nun protest etmeye, mirini protest etmeye, hakkını talep etmeye hakkı var. Berde yanlış eden Türkmenistan'ın hükümeti güç kullanıp adamlara şikayet ettiren Türkmenistan'ın hükümeti eğer şu zatları açık aydıp bilmeyecek bolsanız manipülasyon etmen efire girip düşündünüz mü? Men ne? Seret Dursultan sen aydıp boldun ha. Men seni eden işlerine de şu vat alparan işlerine men pon gollayan. Meni koşma bana başa bildiren ok Seret. Şul sen bana uğradan zadın ne şöyle 2 tane invalid çağalar aynı bilen bolan efirden soň uğrattın doğru değil mi? Endi boynun alayda. Ova Yönemen efirde düşündürüp ayttım mı yok mu diyen zatlar sana? Garaşayda men ayda aynı. Men onu bilemakdım aynı o zat aynı diyenleri. Dursultan aynı bilen bolan zadi. Men prosto şu men 3 hepde ver şu ayda şu bolly men dedim adamlar beýtmäli boldy. Yani iş mesele bol kabul edip bilemok. Men efirde adamlar şayatsız ayttım aynan ediyen zatlarını. Yazın aşağıdan. Düşündürdüm mü men adamlar nämedenni? Näkili millet parasını edip, näkili sögenini efirde teker düşündürdüm mü yok mu? Men bir söz dinlemek. Salamu aleykum hemmenize. Dursultan aynı. Men kelem açtım. Parlament gurlal Dursultan. Oka yazılanları. Sen berde men yalança çıkaracak bolýaňa. Men pram efirde ayttım sana. Sen bana tökmede attın, men sen yalança çıkaramok Dursultan. Men sen yalança sen meni sime tökmede attın. Menim yine radili sen bol. Yeterince teşvik kazandık bu işte. Sen tökmedin agent değil mi? Yo men nereden agent
Evet. Böyle sen bana Öz tökmet geldi. dem şonu. Senin Gülsen. edýän işiň näme ortalığı garıştırıp? Agent bolmasaň näme üçin bu zatlar? Näme üçin sen çıkýan doğru Ne? düzgün emme zat? Слушай, я Aa, кого-то защищаю женщину, девушку. Подождите, давайте. Мы все взрослые люди. Прежде чем активист, прежде чем öz pikirimizi aytmadan öň bizler люди. Это раз. Уже потом мы активисты. И kara öz geldi. Dusyanın mesela tam olarak açacak zadı ne değil mi? Tam olarak açacak zadı. Mən özümü bilemem özüm üçün. Siz özünüz üçün gəpləyin. Düşünmedim. Özümün aytacak Dostlar sen düşündürüp aytıp bilen sen bir gıyır kurlayan. Siz özünüz üçün gəpləyin. Короче, Bratok ben düşündüm mü diyecek bilen zadın. Sen niye tipi olan tarafın alma birin tarafı allı ya da düşünüyor mu? Men bana olan политически ягды hiç gıdıklandıran yok. Mene просто она женщина, чья-то дочка, чья-то мама, чья-то жена. Şu taraftan neydi men o şahatlığım şu çadına giyip dedim. O tayda sevgi uşuk kayıttım. Şu an iki tarafı onlar üstüme daha şataştı. Ya da bir çiğsin. Tam yavaş yap napli temin şöyle fikir yapmasanız. Dursultan men sizin günümüz galana, sizin bana günümüz galana. Men öyle fikrim aydan lübo yerdi. Sen men ne aradı görüp bilirsin. Tarafını Alaryalı aktivistlerin hiçbiri ağzına kapa söz almadı. Aynanı günahkarlemedi. Aşırıpka eden bolup bilir bu bize adamların şahsi durmuşu gızıklı deldi. Korutku ve yasını ayttık öz geldi biz sana doğru mu? Eğer biz şuna töhmet atıp aycelep yenilemi diyen bolsa senin şu zatları aytma hakkın bardı. Yöne biz o zatları özümüze geliştirmedik. Olarlar hiç değil blokmadı. Yolumuzda ne meseleler şeysin olar. Davay on ayır ödü yolumuzdan gider. Ne meseleler olar gitsin örüşsün nör ne mi iş edyen orada etsin kime ne mi olayan orada. Biz ödü yolumuz bile bu teman ölür. Aynen ne mi edyen orada etsin başka tam yine şoma menleşlerim. Davay ödü yolumuz bile olalıyor. Kim näme diýse diýbersin, iti ýürür kerwen geçer. Biz dinlesek bolmaya, olar dinlesek, bular ýerlerde olar ara sok biziň ýolumuz bulaşar. Şoň üçin öňe belli senem agamam boldum, jigimem boldum, goý o temany etjeme öz şu barýan aktivistiň temasy ne dediň ýurt barada galannam dogry düşünürsiňiz. Gerek gelmençe, olaň durmuşam gerekkä gurrunam. Bolya. Niyankı ondan önce bir de var. Aleyküm selam. Manga vara aynı urumda değil. Doğruyum. O hiç kiminin anlamında. Geçmişem kumuna gittin, geleceğim kumuna gittin. Men üçün urumda olan şu tayda. Gayrat. Şu tayda sizin öğretiniz de var. Şu düşmana morda şonu ulon para şon karşılaşlarına yetirmekti. Näkili getirmekte primer ber neylesin primer ber näkili getirmelikdi. Ola näme diýmelikdik biz sen öz pikirini aýt näme diýmelikdik biz. Ora olanlar diýsen ne asakisi çydama o daýwa. Ne de fiýaty düşünjesinden ýa yemen durholtana ana ýa tarapym ýekeli şu ejelik duýgusy bar. Şu duýgusy onun üçin aramaz. Şu taraftan samimi olduğu için yani ben dursultan. Bola sonra sana näkili savunmamız gerekiyordu. Näkili savunmamız gerekiyordu. Aynen näkili biz onu garşdaşlarına. Yani orada gurrotun size gurlan öyle. Çıkarıp koyuvermem şu duruşuna. Siz karşı tarafı şu takipçi. Dakansa dinledi ya o. Neylesin dinlemedik mi Firda? Onu koyarlar. Aynen vurun koyarlar. Bir erotik videosu var. Şu an izleteyim de özüne. Son qaydyp gürler mi kele baplar hakkında. Yok, bunaka işler etme Baki. Boş ver. Yok, men de hakikati bar yöne. Bar ya şu Türkiye'de yakazmada bağday olun var. Men deret, men şunu ýerden turdum. Deret. Oğlanlar saat 11'de durdum. Bana şatlyk şeýhi diýen adam jaň etdi. Şu idänidi sen montaj etdiňmi diýdi. Bir tarapyna bagyşlarsyňyz şatlyk şeýhif diýen men ol adam tanamagam bilemagam näme diýen diýdi. Özi şoň maňa video oklady. Bir tarapyna şatlyk şeýhif, bir tarapyna da
Yankı ayna değil yani. Men şonu çıkarıp ýaýradyp ýa gurrun etem. O maňa gerek sebäbi. Men aýtdym men bular ýalladyňa goşulamam, ýene de demmok sen blok dostum. Söwdüm-de. Ağam bize Ana de boldy uğrattılar. burada. Hemmemize, hem aktivistlere, yöne birimize metmedik şonu. Aldı Ha. maksat çıkardı. Düşünýän mi ağam? Yo on men bilip oturum. Sultan Azad'dan bolanmam men on. Content maker mısınız indi? Video çıkarıyorsunuz mu? Эротические videolarda. А мужики, можно общаться или нет? Hemen video. Я на самом деле присоединился, чтобы общаться с Нейлесин. Потому что мы раньше тоже общались. Салам алейкум сказала так. Алейкум салам. Я тоже сказал. Salam. Когда зашел. Не обещаю так, братан, если перед меня пришел, только что sen gülle otuyken men güllecek olsun bağışlarsın diye otuyun. Dinleyecek mesele değil. Senden son geldim belki. Türkmen çogurlasan haf gowur berdi. Gat köp oğlan gaý türkmençe düşünýä, ýalňyş düşünmeden eýdiýänimi, ýöne orçça düşünmeýänken. Yo men İngilizce gürlemem doğru. Mesele değil. Sen aydınım doğru. Hop, hem şu bratowa diýänne orçça gürleýän şu. Yo men türkmençe gürleýän pastaýany bir maňa orsça yüzlense soň menem orsça geçýän. Sen diýjek bolýan zadyň bratok, siz video oňarýaňyzmy diýjek bolýan şu wagt, dogrymy? Owa. Ya şu özüňe mez bratok diýdiň sen. Näme bolýar bratok? O türkmençe däl bolýar. Bizim Türkmenlerimizde bratok dik gedilýär, boy wagt, bratok dik gedilýär, özüňden ula. Özüňden kiçe de bratok gedilýär. Dik gelýär, ekedik gelýär. Ay tuğlama. Bratok şükür. Sen gepine yumur soktum da hazır. Şut getdim öne gatı görme. Yo men nämen gatworýan adamlardan. Türkmençe gürlesen dedim, benim şoňa jogap berýän. Bratok, video oňarýanmy diýen soragyna men jogap berýän. Kim bir video oňar paýlaşypdyr bu grupkaň içinden? Sen gördüňmi ony? Ya sana okladym biri, oňardym diýip. Yo sorak vermek indi aýypmy? Men sorak berdim. Menem sana ýygyna sorak berýänne. Buň içinden bir salamlaşyp viza sizdan goýup bir salamlaşyp bolýarmy? Salamlaşyp çykjak men, mümkin bolsa. Salamlaş. Viza girdiň, bratok diýdiň, orça gürleme diýdiň, özüň orça gürle otyň. Gomy birden bäşeşle emmäňiziň ýagdaýyňyz, janyňyz sagmy? Jorik aleyküm salam. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş bulduk. Gomy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy, işler, çağlar, öýdekiler, daýzamyz, daýymyz, gelinejemiz, hemmesi sagmy, amanmy? Şükür Hudaýa. Özüň näli gomy? Şükür Hudaýa. Eýşi. Orça gürleme diýenem, özü orça gürleýär, arada bratok dik goýýar-da. Bratok näme bolýar, ben düşünmeýän şu gepi. Sen netiň näme dostum, netiň näme maňa şurda netiň aýda, gel, men netiň aýdyp gel. Hemen bir gülüşmäge geldim dost. Tamam, gülüşülýän tema däl, bär gülüşülýän tema däl, prikol ýerem däl. Şunýanmy? Komediýa däl bäri. Türkmençe näme diýler, maskara wadyň ýer däl bäri. Onda sen aýda otyňa orça gürleme diýdiň, şoň üçin tema geldiň sen, ýalňyş, şunýanmy? Serýözlük story. Zıtkayda bratan. Sizlere bir de sorak var, efir gören adamlar. Ayna polunu açacak zadını ayttı mı? Yankı efire koşulan vakti Eskon'un efirine. Ya gepletmin çıkarıp koyduk mu? Aydıp bolandan son bizler ayttığa, bizler bu temaya koşulumuz. Kaçanda sizlerde problema yok. Geleslerden tolka tatlar, şatlar, şatırlar, tatstan kurumlar. Başına bizlerin enemiz kalmadı, atamız kalmadı. Şunu tek propaganda edip yürüyen adam kaçan geldi. Belki de oyuntu. Nime üçün aynen men dolan bolsam sazı efire koşulmazdım, ben giderdim politsaya, например. Потому что ben bileme aktivistler bana kömeği de bilmedi. Bunu politsaya da bilirdim. Bunu aladı maksada strop grazet şu zad üçün. Ben politsaya giderdim. Bizler burada problem arışet edip bilimiz. Doğru emez mi? Bunu dinledik bizler. Başka kande savunup bilemiz bizler aynanı. Kande.
Bizler nime üçün böyleli? Bizler şatır deyip kıçkırmadık. Maruf deyip kıçkırmadık. Ondan sonra yine bırzat deyip kıçkırmadık ki. Bizler prosto bu temanı aktivistler bilen absürzat edesimiz gelmedi. Düşünürcek olma temamız bile yöreli. Koy on nemet diyen olsa etsin kim düşmanı var. Berde haksızlık var bilen mi? Bizden çıkan ok bir arasında nemet diyenem olsa. Evet, şu aktivistlere yekede maslahatım mı dinleseniz var ha. Aydavam. Şu size taraf gelen adam niyazmam govoryan olup biler. Komünizmam govoryan olup biler. Devlet edenem olup biler. ADK edenem olup biler. Fikrimiz gavat gelmeye deyip bara hemme kişinin vara böyle hemme kişiye karşı polis aldık biz hiç atanam ağrı bir olup bilmiyor. Neylesin fikrin gavat gelmeyen başka adamları asgar bilet edip celep deyip hemme kime şatır tat deyip Ece, Çağa, Galman hemme kime asgar bilet eden gelen adam belki de yenen bir geze gaytalar var ya. Belki de oyundur. Belki de o adam bize oyun kurnamak için geldi. Biz aramıza alıp bilemiz yok. Onun yal maslahatlar bize gerek der. Düşünen mi? Sen vara sen hakikaten bu siyasatçı olsan vara şu kirli men siyasatçı derdiğim senem govu bilyen. Men siyasatçı der. Düşünen men siyasatçı der. Ama şu ikron adamlar siyasetçi öseslerini vara. Yo men siyasetçi der. Men haklarımı gözle oturuyorum. Düşünen mi? Siyaset ediyen men del berde. Men opozisyoner del. Düşünen mi? Men mağdur. Men dertlerim var. Men şonu çözecek bolyan. Adamlar opozisyoner şonu birin adamlar opozisyoner şonu adamlar. Opozisyoner del. Olara mağdur. Düşünen mi? Olar opozisyoner del. Sen karıştırıp otursun. Olara mağdur. Kimisi çağasından ayrı, kimisi yurdundan ayrı, kimisi pasportsuz, kimisi vapşi içkilik haksız. Düşünen mi? Her çıkıp iki az gep aydan adam opozisyoner bolmaya ya da siyasetçi bolmaya. Düşünen mi? Men bugün gelip adam ayrımçılık edip tire parazlık, millet parazlık eden adam bilen dostlaşıp bilecek der. Sebep men goramalı, özümün egindeşlerimi ve özümü goramalı. Sebep nerçe gezek oyun oynadı o adamlar bize. Düşünen mi? Birbirinin ecesinden yettiler. Nerede ulanayın? Sen bana primer ver. Mesela sen men yerimde bolan bolsan ne ederdin? Ya şu geldim var. Olur gelip bizi buluşturmaya çalışıyor. Yenem şu yere gelen biz onu dinledik diye. Düşünen mi? Unpa yok meselesini gogo. Priçom börde. Bizler şu zaten şunun için onu efirden çıkardık. Onu dinledik. Sen ayttın birinci başta dinlemelisin dedin. Ben sana argumentini otman. Adamlar da kazatil. Bizler şu kızı dinledik da kansa. Doğru mu? Son ben girdim ayttım. Vatandaşlar bu tema bizlere değişlemez. Bu şahsi problema. Bunun için sud var, prokuratura var, polisiya var. Doğru mu? Bizlerin elimizden gelip bilecek kömek yok bu temada. Bu tamışta hem mezadın hukuki bir süreci var. Ondan geçmeli hem mekimem. Tamam mı? Ben şunu ayttım. Sadece bizler dinledik onu. Ama bu tema açılıp duran vakti bu temanı yapmayın durup pasport meselesini kandi kozulacak. Birazcık mantıklı geple neylesin? Kandi kozulacak. Ola adamlar bizi buluşturma. Öyle ya Dur Sultan. Olur vakti bir yayını almalı. Eğer mümkün olsa Dur Sultan. Seret eğer psihik nesağların önemesi var da saklanan yeri balnitsa var ya. Şoňa bardın misal içinde. Sluçaýny bardın ya ekskursiya bardın diýeli. Şu yerde sana seyredip şu yerdeki däli akly kem adam ağzına geleni aýtsa misal içinde sana karşı. Sen şunu ne yapacaksın? Gahar ederim. Aklı kem adam. Doğru aydopsuz. Koşulu tutman. Doğru aydopsuz. Mene gahar ederim. Ben abjat etdim ben. Abjat etdim ben Karan. Abjat etmedim. Şonun için ben videonu görüp ulanmadım, paylaşmadım. Şonun için abjat etmenim için ayna onu deyip efirde ona karşı etmedim. Bizlere iyi verdiler videonu paylaş dediler. Ben ayttım birinciden hatın maşkala, ikinciden oğlu var tamam mı? Üçüncüden ben o dereceye düşünmen deyip ayttım. Ve bir an aktivistlara. Şonun için bizler kuzu yazgarmadık. Abiniyet etmedik. Bizler onu dinledik. İtiman ütkettik. Bu kadar. Dälin yer bir başka, bizim yerimiz bir başka. Del hanadaki adamlar del biz.
psikologum däl bir bratok, sen soraňa. Biz Yo, başga bir dälhanadaky adamlar diýdimmi men häzir? hawa sen şu dälhanadaky adam diýdiňe. O dälhanadaky adamlarla biz başga gurlaşar. Şundan ol däller. Hemme zat ýerine. Ol hökümet tarapdan uğratylýan adamlar. Sen psikologum dälmen diýdiň, ýani özüň aýtdyň. Diagnoz goýulmadyk adama sen 100% hiç haçanam aýdyp bilmeýän birinji. Dälhanada turardy bu wagda. Otururdu diýen. Korrupsiýa meýeren, diktatura, korrupsiýa. Däliler nemede ýör, azatlykda ýör bilet. Hiç kili däli kellesi gowy işleýän zatlar dälihana dykylýar. Şoňa döwürdir. Yok, olar däller, biz bilýär-de, bizim gözümüz görýär. Gözüňden anjakmy denýär, eşitenden anjak. Gören göz bile eşitten kulak deň bolmaz diýär. Bir sorağım bar sizlere-de. Bir sorağım bar. Bir adam hazır içini zadyny ýüzüne seredenden şunu bagrynda kemçilik barmy? Sirroz barmy, ýokmy aýdyp bilýärmi? Onu tek bir sorağım bar da size. Murat Sürmin durun. Beyninde kemçilik bardygyny aýdyp biljeksin. Sen näme? Kemçilik bolup halka pula paýlaýanok, kelledinde kemçilik bolsa pul geçeriyor-da köçede. Ya oňa har paýlap bereni gördüňmi sen o? O senin nemen o, senin pikirin, senin için men doğru pikir edem soň aýtýan. Belli bir hareketler etmeli. Başka bir adam pikir boýunça menin şol şatır zat diýip ýanky millet parazlyk edip, zar edip, pisady düşünmeýän hökümetin tarapyna bir sorak sera haýyşlardan erkek adam her kimin ajelin pikiri bar, neylesinin, Unteken'in, Murat'ın ajelin pikiri bar, vatandaşların ajelin pikiri bar. Yazınlar pikirlerinizi. Aynanı dinleýänden soň aktivistler bolup şu temany absurdat edip oturan bolsak bizlere gel şertimi? Allah aşkına. Goýun oň temasyny diýen bize gerek gel biz öz ýolumyz bile aýna öz ýolda dowam etsin biz öz ýolumyz bilen gurrun etmene geldim. Men tanamam kim o aýna näme boldy? Porno zvezda. Bize gerek adam däl ol. Ol düşman. Onda düşman bilen neme dersiniz wara bir ýurtda bolsaňyz tapjak boluň zadyň ýanyna baryp gürleşjek boluň wara. Ýa-ni millet paraçylyk etmediň ýerbet zatdyr. Ýer ýüzünde ýaman ýigrenilýän zatdyr. Ol diňe millet paraçylyk edýär. Öz çärçegli on çärçeglere dil ýetirýär. Özem bir çärçeg dönüp eten adam. Millet paraçylyk däl o. Millet paraçylyk näme üçin millet paraçylyk? Çärçegli. Mene türkmen millet parazlı, başka bir millet olsa millet parazlı. Maksadım etme üçün. Tire parazlı kol ya, senin aydotun. Ulon filyan olsam ulon ordum şuna. Yenem şu sorağa gelende nerede bulan artık? Sen aýtdyň dinlerdim. Dinledik diyen yenem şu tema gelýän desen. Onu dinlediler. Ama da dinledi. Gatı görmesen dinlememize de işle. Şatlık kirlisini hem yine şu halkın içine tanıdan bizim özümüz. Hazır aynen hem şonu yalayıp bizim özümüz tanıdık. Adam toplama o. Şey topla demet ne o TikTok'ta tanınmaz. 19. yıldan beri Türkmen agenti. 2009'un 21. yanvarından verem täze adelyň agenti diýip ýazýar. Öz geldi tek. Yok berde bizi kabuttu adam ayıryan ya da halkı bölýän ýaglaýdyp görkezjek bolýarlarda. Asıl yani haberiniz yok. Biz bara şu sebeple nähil davleniya maruz kaldık. Nähil adamlar naijat ettiler. Nähil biz neler çektik ya? Hiç kim bilen yok. Bilmin durup temaya hakim bolmin durup berde bizler prosto şu yaman kanat etsem sizlere bir şeyle hassas temada şonu efirde absurdat etmeyecek bolanımız için berde nime bolutmuz? Kak bütün bizler ayrımcı ya da adam bölütan teke zada gelutmuz pozisiyaya. Boş verin şey yapmayın ya. Dikkat almayın ya. Nikto aynen. Men içine bu adam bile der yani. Size mi son yaladın? Hiç kim. Ünisen vermek aydan gefine cevap vermek zorunda hem dersiniz ki. Hiçbirimiz hem der. Vatsa son gurrun etmek bir de gelsen okşordu. Son yaladın gurrun etmek gelsen. Ulan malıktın dep aydadılar da bu. Murat Sedat.
Ulanmalı dep aydadılar da, вот, например, ulanmak üçün şunça derdimiz var. Любой pudaktan tut bara kanayan yaramız. Bara sürünüp birapmiz. Bize şu zatları ulanımızdan gelip kakoytu aşağılık bir temanım ulanamız. Akıl var, fikir var vatandaşlar. Aydotan geplerinizi bir bilinler o. Tamam sizler akıllı eyvallah. Ama bizler yani nimeden çıkmadık o akşam çıkmadık. Yankı yurtta payağı yatırsalar halk üçün goğormaya, kıyın mı ormaya? Şu soru. Yurtta Onda ben sana misal aydığımda payoksuz neçsan yurt var deyip fikir ediyen dünyada. Kendi ulut vardır. 180 ne goğurak vardır payok. Hiç kaysıda da payok yok. Şimdi kaysı taraftan alacak eğer payoğu yatırıp yöne öz puluna satın alıp bilerlik mümkünçülük öğretse, iş yeri olsa, aylıklar normal olsa. Ana benim tasavvur olacak. Belli bir el yeterli bakada koyulur mu? Onu bilem. Onunla Türkmenistan barada hiç sat prognoz etmen bolan o ansadan sat. Sebebi tehsinlikler dünyası yağlı var. Şimdi kellesin neme gelseydi ya. Yosep'de heykeli koya. Ertir. Şonun üçün halkımız bir olup hak hukumu talep etmeli, yurdumuzu düzeltmeli, hemmemiz beydip yurttaşını ömrümüzü geçirmeliler. Kimsenin çağası olup gitti kakası geçesiz, kimsenin inetat ölüp gitti tağıdından tutmadı. Şolaklar beylek vatandaşlarımızın düşünmesi gerek. Şolaklar düşünüp bir yurdumuzu hak hukukunu talep etmesi gerek. Bizim ana bar berde derdimiz şol hak hukumu. Murat Sedat sen nereden özün? Türkmenistan kaysı velayetini? Aşgabat men. Berekella. Şuna Aşgabat öňe maýdadım ýene aýdaýyn. Aşgabat'ın ilatyna düşündürmeli. Aşgabat'tan köp nemeler gerek. O Aşgabat'ta ken yankı yegenin dostu ken. Her kim ondan çıkatı gelen o. Aşgabat Aşgabatsız ben aýdaýyn hiç sadam edip bolmaya. Türkmenistan'ın hükümeti merkezleştirilen geografiýasyny görseniz hem Aşgabat'ın ilatı demetse razı bolup otursa şonkaly. Şu anırda da değişen icabet turanlar ken Aşgabat'ta da hemmeti gowy ýaşan o. Paşty %70% gowy ýaşan okşolum eýlek welayatlanma diýäli kynçylyk kötünç çekkä yankı jaýyny ýykyp jaý berenden köp jaý alanyň iýmen kredit ödemesini ödep berler haçandan bäri. Ana şo meseleler wa ken otaýda da diýişen icabet turan ýöne biradyň üçe diýjek bolýanym halk agzy bir bolup hemmek hak hukukyny talep etmeli. Gün geçtigiçe yurdumuz yaman erbet çöküp bar ya adamlar aňyrda jaňlaşýan aýtýa şörden gidenler daýyn 10 gün ganaty gelen o. Ýygyna gaýtjak bolupdy da ya yurtda ýaşaman deregine. Murat Sedat nädip agdy bir bolmaly sen aýtdyň. Agdy bir bolmaly, agdy bir. Ol oňa din agdy bir bolmaly. Hem akawalarymyzdan gelýär şol 10 asyrdan bäri agdy bir. Yankı bak brato. Yankı aýyny 3-nji wagt 2-3-4 kişi bir-biriniň men pikirim, öz pikirim aýdýan göwnüne degişdi şu taýda bir-birine hüjjörşdi. O iki tawuk urşok bolup hüjjörşýär, ýalňyş düşünäýmen beýdidem. Ýene aýna geçdik. Ýok, opçy men mysal getirip aýdýan. Ana şon ýazatlar aramyzdan aýyrmaly, gerek gel. Bir üçin söwüşmek, urşmak gerek gel. Her kimiň öz durmuşy gel agdy bir bolalyň. Agdy bir bolalyň diňe. Kimin maşyny maly ýokmy? Agdy bir bolýar şördün Türkmenistana diýip hak hukumy talep edip düzeltýär, ýanka malam bolar, maşynam bolar, jaýam bolar. Netip boldy. Murat Sedat agzy bir bolmaň nemesi bir iň esasy bir nemesi kömekçi ýaly bir zat. Ähli adam bar, biz sen hemmemiz şonuň biziň maksadymız bir bolmaly. Ana şu bolmasa bir maksat olmasa agzy bir bolup bolanok. Mysal üçin biriniň maksady pasport alsa başga hiç adam gerek däl şoňa.
demokratiyam gerekler şu pasport versen az sonra gitse olan bir yurda neme Meksika gidip o Amerika'ya geçse şu kellede onun kellesi maksadı şu pasport. Ana bizim yurdumuzda şu adamlar yine başka bir zat. Yine birinin maksadı başka bir zat. Şunun için seret bir maksadı olsa şuna kulluk etsen hemmemizin derdimiz bir davay şu zatı nemedel deyip şonda belki hemmenin derdi bir bolup ağız bir bolmağı mümkün. Gatı doğru aytsan. Gatı doğru. Başka bolany bilenem. Davay menem şonu isleyen, menem senem şonu isleyen hemmemiz şu bir zatı isleýäs deyip şu bir zada yapışsan neme köngül berip bir zada yapışsan bolmajak zat ýok. Yetmeýin galmaz diýipdir da maltym. Doğru aytsan. Waharmanda söder aýdyň waharmanam aýtdyn näde wagt. Assalamu alaykum vatandaşlar. Arman işlerle. Wa alaykum salam. No, vara zato hakikattan vara asmanımız asuda vara olanlar näme diýseňizem diýinler ýokarymızdan bir füze aýlanyp geçen ok, boy samolyotlar sağa sola geçen ok. Sen kim doğru bıraktı? Awa ýöne ay böyle. Rossельхознадзorun maglumatyna görä Lugansk Narodna Respublika 2023-nji ýylyň mart aýynda 700 tonna un Türkmenistana eksport edipdir. Yani granat, samolyot, puşka atylýan yurt buğday yetiştirip asuda asmanymyz asuda döwlete buğday satýar. Oylandır ya o anyk fakat hali maglumatam bar Rossельхознадзorun içine girsen. Waharman näde wagt bir bolmaly? Az bir ya meninki gaty çuňur onu aýdyp otursam bar öňem aýtdym mene şo bir zat men şonu her kim bir zattan bir kiçike bir zattan başlap şo bilen örgütlenip denmem ni torak slowa prosto bir-birine anamlyk zat bir kiçike zatlar men şondan görýän kiçike zatlarda onu häz var abstraktny düşündirmesem konkretni düşündirsem häzir ay goý sana diýersiňiz şo öňkü mysal onu köpsü şutka alýa meselem bir zadyň daşynda bir agzybirlik diýen zat bar ykdysadyet dendi meniň pikirimçe her kim bir zadyň daşynda aýlanyp näme bar şu ýerde şundan näme emele getirip bolýar soň adam näme üçin göreşýänini bilýär uje. Mysal üçin indi biraz milletçilik tema girsemem bolýar, girmesemem bolýar. Ýöne bize professor aýtdy şonu. Ine diýdi professor matlan gurlaýyn. Waharman. Aýdy sözleriň gereksiz sözleri montaj edip gyrkyp näme diýýär? O mene hiç suatlara 5 minutlar gurlaýan bolun men hiç saat jogap almadym hiç ýere. Okey. Ine men diýenim agzybirlik düýbi ykdysadyetden her kim özüni bir zaýdyp oňormaly. Onsoň bir-biri bilen jemleşmeli. Mysal üçin ýanky şu mysalam ni toraklay. Koy aýdy oturmay men onu düşündirmek kyn bar, düşündirmek kyn meniň pozisiýamy. Evet, bir zat düşündirmek kyn bolsa, значит sen şu seniň aýdy oturan zatynda bir problem bar. Ha? Bilmeýändiň bolýar şo. Yo, onu bilýänem azrak. Hazır şuma az birleşmeli diýen umumy sözden iň ýokarky, iň pik ýokok birden 10 açaly şkala bolsa 10-njyny gurrun edýäs. Dogry, agzy birleşmeli. Her kim agzy bir bolmaly diýäs 10-njyny gurrun edýäs. Ýöne birinjinin gurruny edýän azrak. Ýa-da aýdýan ba bolsa da ay goýsana ondan bir agzy oňýal. Bir sany lozung, bir sany indi lozung türkmençe bilemem. Bir sany lozung, bir sany maksat. Näme? Bir sany näme bolsa. Öň ýadyňdamy? Näile agzy bir boldy. 2019'da mı? Arkamda gün bol diyen bir lozung bilen çıktılar ha hemmeler. Kiper'da da çıktılar, o yerde de çıktılar. Ya şu wagtine Gruzya. Şolam Sovet Soýugynyň bir bölegi agdy bir bolup çykyp otyr. Biz şolundan kim ýerimiz barmy? Maksadyny bilýär, näme isle oturanyny bilýär.
Näme Biz üçin aytlar, çykýanyny bilýär. Hemme adam biz aytlar, agdy bir bol. biz aytlar hak hukuk talap Yine etdik. orta noktaya geldik var. Näme üçin çykýanyny bilýär. Şo näme üçin çykýanyny bilýär diýen sorag jogap bereňler indi. Yine soraň üstüne sora. Näme üçin Gruziya näme üçin çykýanyny bilýär. Gruziya näme üçin çykýar birat bilýärmi? Gruziya bizde Putin'in diktatorundan ayrılacak diye, özgürleşecek diye, biz hemme zady öz halkymyz bolup, halk bolup etjek diye, hökümete baglaýarymyz bolmajak diye, özgür boljak, Awropa goşuljak, Ýewropa goşuljak diye biz ýadadyk diýen şul Putin'in rejiminden. Bar olaň derdana. Şu an Gruziýanyň not alda. Gruziýanyň garny doýujuluk koeffisienti Türkmenistanyň garanyňda 12% ýokardadyr şo. Kanäçnol görünüp duranda. Ha, garny dok ertirki gün çagan näme bolar, ay bile näme bolar diýen pikiri ýok. Bizde şol paşt hemmemizde şo pikir bar. Ay bile ertir näme goýsan men goşulmaýyn. Indi näle dengelýärmi bize? Bak hayır ayda şu bu gayret et bayram hayır ayda o. Gogurrun gidip durda şu var o. Vatandaşlar ayrımçılık etmeň. Seret men gaty näme şo näme Amerikalyk meselen goý. Yok. Ýa var Gruziya boýunça geplerdi ya Murat. Şonu dogry diýdi. Agent sereden adamlar Gruzinlara agent diýip kanun çykarjak boldy parlamentde. Agent diýen zat söz azatlyk gürleýän häzir jurnalistlara meselen bar. Agent diýýärler göni basýarlar. Russiýada meselen Dost telekanal bardy, Moskva telekanal. Russiýa baly. Echo Moskwy diýen radio kanallar bardy. Şolar agent diýip barysy gaçdylar, gitdiler şolar. Ýok etmäge. Onu şeýlik aýna kanuny etdirjek o. Ýöne ýaşlar çykyp ploşada Tbilisi şäherinde 20 000 biz yok, biz Rusiyalı bolmayız, biz Avrupa bolýas. Ine dogry ýa-ni agam, dogry diýdi, dogry. Onu Putin birinji aýyň 10-jyna gürledi Putin. Men diýdi Gruziya hiç iş edip bilmez, men ruhsat berdim eder diýdi. Ondan soň wagtça halkyň düşünürde gadawyna, nerwitine Putin onu açaçan aýtdy onu. Bir ýygnakda. Voice of America diye. Kapalı. Olanlar sonra düştü. Olanlar söz problemi var. Vaharman komünist. Meylisin komünist şeret bratok. Bular var barısını Rusiýadan golda oteler. Düşün ay. Agdy birliň jogaby näme? Näden de agdy biret bolýar? Näden de ana iň ýetaty maksat şo mesele. Şo mesele şo göz başı taş ol. Şonu edebilsen galan meseleleri çözülýär. Men aýdaýynmy? Men aýdaýynmy? Olanlar. Bir de näme o? Joe Biden'ı getirelim. Bir de näme? Yurda sereden. Ukraina näme üçin şeýli, näme üçin balan ýurtlar? Ýok, dur. Näme üçin Türkiýe goşulýar? Ýa. Bayram dur. Türk bolýa aýdym. Dur Bayram gayret et. Öz arasında gurleş otuyla koşulmalım. Hayır. Joe Bayram bilýän sen foşih. Haydi. Men näme aýdaýyn da, ýa-ni agzy bir bolmak meselesi de. Aýdagam. Halka düşündürmeli. Biz häkimiýeti öz elimize alaly diýip. Misal üçin Türkmenistanyň häkimiýetini bir näme maşgala basyp aldy. İslam ne de oturdu. Şunu düşündürmeli de biz halkın eline häkimiýeti alaly diýip, halkın eline alaly diýeni, misal üçin halk islemese, islen wagty aýryp bilmeli, islen wagty goýup bilmeli. Häzir toparlaşan etgäre umida, ýene dagdy bir bolan. Yok, olar pasport sonra diye hak hukuku talap etdi. Keret hak hukuku talap etmek diýileni şu rejim edeni şu rejim galy vermeli. Kerimgulu bolsun zat. Ýöne bize pasport versin, nemet dollar nemetsin, peselsin, eyle bir ekonomikany güçlentirsin zat hak hukuku talap edin diýip. O başka. Meniň aýtjak bolýanym şu rejim aýyrmaly. Rejim aýryp häkimiýeti ele almaly.
rejimit Şu götürmesi gerek. radikal, o Bir radikal minut, ayrılmalı. bir Çok minut öyle. halsın kara. Edil Oldu başka ne abi? Muhakemesine Şulam ağzı bir etmeyecek olsa onda. diye o zaman alat kayıtbayıp diye ADH topornunkular diye dine pasport meselesini koygan oklar. Şu meseleler koygayalar. Onda ya çeyke demetmeli yurdun içinde nemeler bolmalı, adamlar olmalı indi. Murad Ağa'nın, Murat Kurbanov'un sözlerine göre bar diye değerli size emme zat aydıp bilemok diye hazır eşkar etmeli değil o zatlar diye yönü adamlarımız bar anladı içinde diye yurdun içinde. Endi aydan doğru olsa belki de bolur inşallah gelecek. Umid adam diye yurdun içinde adamlar bar diye. Şol hemmenin maksadı bir olsa az bir olup nemedik bolýar. Ýöne bizde diýmek agdy bir diňe toporlaň arasynda agdy birlik bolsa maksady bir däl diýmek bolýar. Yok, neseret oğlanlar eğer biri men oyun oynadyan yayın atacağım sonra adamdan mümkün adam oturuyor. Ne için şolar gelip şunu yerlere ha o adamlar halk olup ağdı bir bololuyun deyip yine 48 adam bizimki. Şolon kabar görlü boyutunun kaya bir kıyıd gelin açıp oturuyor şonkuda oturuyorlar. Barıp şunu yerde at diyen ammon teni blog ediyorlar. Ondan haydi bir gip düşünürcek. Şonu bir çözecek bolýar. Ne edip şonu bir agdy bir edip bolýar halky. Näden de bir agdy bir boljak. İnternet platforma başka. İnternet platformada käbirler girýär. İldeşlerimiz diňe şu gürlemek üçin gürleýärler da. Prosto ýanky şutkada kitler bir girdi. Şu internet ýöne hakyky durmuşda bir ýere gelin äli hemmen az şu taýda oturanlar, söwüşip oturanlar hem yüzbeýüz bir ýere toplansyn äli. Berdek ýaly bolmaýar. Ýani biraz benim şonu aýtýanlar. Benim şonu aýtýan. Neme bolýar? Bir-birine mährim bolýan bir zadyna döre, bir zada oýan ýaşy. Ýa şunu ýaly görüşdi. Abi TikTok'ta görmeli. O hakykatdan diňe wara syýasy mesele döwlet meselesinde bolmasa da mara durmuş meselelerinde iň adamlar bir-birini gollamaly. Adam hayvan iskasa adam anlaşa diye düşünşör diye. Şoň üçin bir-birini tanap. Umida ben sana aýdyn, Türkiýede şöyle şu gürleşýän oglanlar bar ha, gürleşýän. Tanış oglanyň şu 10 tane bolsa da 10 adam bir ýere jemläp bolmaýar o. Boş bolsa da. Seredin ben bir misal getireyin de. Nemen Amerika'nın Los Angeles'te var ya Los Angeles'te. Şu yerde Bakı şu gelse ben gayret yok mu berde var ha. Men ayda oturun men hallayıp umit. Seyret Los Angeles'te nemeler var. Ermeniler var. Ermenilerin nemesi var. Ermeni de Karaçi. Şu yere var Ermeni varsa misal için premo birinden telefonunu alıp şu Ermenilerin birinin telefonunu alıp yüz tutup bile şolara hükman kömek etdiler misal için toplanışyalar. Şu köçede de kalan ok şu islendik Ermeni şotaya barsa misal için. Bizde neyle? 20 000 olay Türkmen var diye bilen Polşa'da. Birini görse kaçya diye. Direl şu görseler vapşı salamdan vermeyecek o kaçyalar diye. Ana var ya agdy bir tizlim bir alamaty. Owa. Mene misal için direl şoňaly nemede gürläp erkin temadan öz pikirini aýdyp beren bir mert ýigitlerimiziň biri mene şu direl şu sonuna baryp sağ ol diýip salamlaşyp hormat bilen salamlaşyp begenmeli dogry aýdýan bolýan. Ol öz hojalyk üçin çykan oktuç halkyň aladatyny edip çykýar. Ya jugsyna bir mat giren owalyň eýden üçin. Şonu bir halkymyz düşünmeli bir adam önce. Bir Ermenileri nemedeki bay Ermeniler var Los Angeles. Şonu bir misal getirejek boldum. Sıraz oňal etmäň wara prosto men jemgyýet misal getirdim da. Yo neýlesin bayramdyr. Şolar var Ermeni gepe düşme. Bize lebapda şeýle gurrun var. Ey sen näme gepe düşmez gurrunga düşmez Ermeni mi diýip şoňa gurrun var bizde.
Hasar edilen okşalar da bilen aslında. Halkımız agdy bir bolsa gowunda ýaşar. Ýurtdaşynda işlemek gelsen o an kimsäň adyndan 5 ýyl boldy gelip oturanam okuw diýip okuýanam ýok. Ýene-dem diňe işleýärler. Ýaş gelin oğlan gıýlanmaz gelip otuýar. Biz gelmeliler, bu taýlary bizdiňe tatyla gelmeli. Halkymyz şonu näme üçin düşünen okka? Bärdeden haçana sen ne işleyecek? Ömrün geçip gidýär. Bence öz pikirimi aýdaýynmy? Eğer mümkün bolsa. Hadi. Az bir bolma üçün bu men öz şahsy görüşüm, hiç kim gaty görmesin. Ine bu öňe çıkanlar, ine halkyň içinde öňe çıkanlar da hemmemizem. Birinci biz az bir bolmaly halky özümüze çekmek üçün. Mesela biz az bir der mesela maňa sorasanız. Yo bu TikTok'ta şeyle aýdypdyr ne ara. Az bir Yo, şöyle yani halkam şonu ýap düşünýär. Naprimер ine aýdaly men normalde hemmesi bilenem. ADH'si bolsun, beylekisi bolsun bir devlet toparına mesela otaya girse meni ignore edeler. Yani onun içindekilerini bilenem, köpüsü bilen gürleşen zat ediyen. Hiçkili nemem yok. Tankid ediyen mi ediyen? Çıkıp da o enesine bacısına söyleyip o nikrasi yok hani işte bolmadan gelişmeye yöne tankid etmelem. Arkadan birbirimiz bilen havarlaşıp durmalı. Nem bolsa da efire çıkanda da zadeden de birbirimizi dinlemeni başarmalı. Ne şonu ýaly etsek, aňyry Türkmenistan tarapy sewer nem bolsa da muny liçne özüm has gowy bilenim üçin Türkmenistan tarapy hemmemizem dinleýär. Doğru. Gonundan boldy. Onlar bana daje men bir iki sansy bilen gürleşdim Türkmenistan Aşgabatdan. Ine bizimkiler köpüsü diye de Aşgabat gowy ýaşaýar diye. Aşgabat gowy ýaşan ok. Aşgabat Yok Aşgabat. Aşgabat maňa sorasaňyz. Ýöne şunu ýazyp bar. %70% erwet ýaşaýar, 30% gowy ýaşaýar diýşoň. 70% şoň içýän bören adamlar 70%. Soň şunu ýazyp zat bar. Men ine doğrusunu aýdym, mehemen adamlar bilen gürleşemde şolar aýdýar. Biz diýär özümüz şu hökümetden zaý baluja diýär, doýduk diýär. Biz diýär bir zada garaşa. Sizden diýär gelip berde agdarlyk zat garaşamyz yok diýär. Biz diýär sizin ağzı bir bolup bizim arkamıza durmaňyzy isleýäz diýär. Galan zady biz diýär hakykatdan hem bir ýurtda agdarlyk bolsa ine häzir Sudanda agdarlyk bolup otyr. Kim edip otyr? Wayenny edip otyr. Bir ýurtda şunu ýapyp bolsa wayenny ýa istihbarat edýändir. Başga onu prostoy halk edip bilmeýär hiç açana. Şoň üçin bizim az bir bolmamız gerekli. Birinci halktan gile edip ýa-da öýkekinler gerek halktan. Gaýtam halka düşündirmeli. Bir adam bolsak ertir 5 adam bolmagy görüşmeli, agdy birleşmeli. Diňe agdy bir bolmasak ömrümizde şeýdip ýurtdaşynda kösenip kul bolup işler ýörürs. $100 ýydynylga. Aňyrdakylarym ýanky ýaşulyň togumlarym meni pikirimi geçip ýörenýär. Aýdagam. Neýlesin aýdagam pikirini. Bolýa. Birinji dana aýdy bir bolmak üçin ýa umyda ýa hakykatdan ýüzbeýil görüşüp çaý suw içip çörek ýemeli. Hakyky ol wara. Ol hem adamlarda bolýan da. Bar telefonyny süýlen bolamak da gara. İkinciden hem käbir toporlar wara. Halk bäkbidinler, toporun bäkbidini düşünýär. Gynansak da. Halkyň bäkbidler, esas toporun bäkbidi. Ya bayram. Topor çaýaly etme. Şo topor gatyn halk kendemesinde de. Sen toporgo haýtdan bolsa, bir adam gelýän bolsa, mesele saňa gelýän adam sapara taýçy halayan bolup biler. Kommunizm hem halayan bolup biler. Yani halkyň içinde wara bir näçe düşünjeli adamlar bar. Eger sen hakykatdan hem lider ruhun bar bolsa, lider siýasatçy boljak bolsaň, şol tapaw düşünen adamlar saňa hereden wagty wara, şo öz düşünjesini sende de göräýänleri. Siýasatçy diýeniň wara, orus bu nemeler bolýar, şolar ýalak bolmaly.
Evet, onuyum doğru bayram. Men pikirim näme diýsene, bäde herimiz Ferhat gavat gelen oktyp bara gönmel. Yok, onuyum ýalňyş pikir. Näme bäde men öz şu wagtky diýjek pikirim. Kim öňde hak hukugyny talap edýän bolsa, hemmämiz şoň arkasyna durup şonu gollamak. Ana agzybirligiň bir tarapy, birinji görnüşi. Kim hak hukugyny talap edip oturmy, başa çykyp oturmy, şonu hemmämiz diňläp şoň ýygy bilen ýöremek. Bäde herimiz bir pikir aýtsak ol bolano. Uja ýene agzybirleşmek bärde ýitdi. Sen öz fikrini Menem aýdaýyn doganlar. Bayram senem aýt. Menem aýdaýyn sereden adamlar näme Putin var ha bayram. Şu Putin'e de otur. Yo Putin hökman ede otur. Putin sakla otur 100%. Ýöne doğru diýdiňiz adamlar hemme zat yo Eran'da. Eran'a bedýär. Yo doğru diýdiňiz. Zimbabwe'de hemme zat emele geldi. Zimbabwe'de emele geldi. Adamlar sereden bolya bakarman bir minut. Sereden adamlar gatty diýdiň liderden zaby istediler. Sereden lider mesela aýtmaly lider diýen adam aýtmaly adamlar men her vilayatta özgürlük berjek. Seçim edýäňiz häkimiň sud üçin we sizde mesela çıkýan gazın pullary 80% ýa näçe sizde gala men jogap berýän, men söz berýän. Şeýdi etmeli, galdyrmaly, motivasiýa bermeli her vilayatta. A biz ne sebebi biz hazır zavis edýäs bir vilayatdan bir vilayatdan zavis edýäs adamlar. Kim garantiýa berýär geljek hökümet ýenedem şeýli bolmaýar. Biz näme üçin uruşýar? Biz näme üçin janyny berýär? Biz her kim öz öýüni, öz köçeni gowy islemeýär. Sebebi men görüp otyryn, Mara vilayat, Şatlyk diýen, Beýleki vilayat, Şatlyk diýen ýerde Taxtawaza gaz çykýar, ýöne hemme pul kime gidýär? Ýene-de Moskowada gidýär. Anýerde deňlik ýok adamlar, deňlik ýok. Şonuň üçin motivasiýa toparlara bermek üçin men şeýli edi, agzybirlik adamlar näme bolsa da men size özgürlük, häkimet çenli, nalogowy başlygyna çenli. Seçim men size berýär. Siz hemmäňiz kim berýär sana? Bayram. Kim berýär? Defederalizatsiya Ukrainada derden kim berýär? Kim? Bayramda demeden ýazyp goýsana. Onu liderlerin toparları şeýle etmeli eger dur bayram hazır Murat Gurbanow hazır ahal welaýaty mesi özgürlük berýän diýse gulak asarlarmy hazır? Yok başka yurtlarda şeyli mesela sizin bir upravlenie her kim öz seçimi dolandırış ve ekonomikasını rejim dur öňümizde divar var şu ullakan divar var güçlü oğlum rejim diktatorski rejim divar yıkmasa yıkıp anlatına geçmesen senin aydın bir adamı dinlemeli haytam bolsa biz bir adam dinlemeli özümüz hareket etmeliler kim öňde bolsa şoňy ýydyna şonu gollap şoň bilen adam dinlemeli diýmeli däle bir adam dinlesen oňum diktatura bolýar. Yok diktatura bolmaz. Hak hukukyny talap eden adam bolsa diktatura ol ýalňyş agam. Ýalňyş bir adam diýmek tatneme awtoritar neme bolýar. Bir adam däl. Toplanyşyp önem etmeli, mesele çözülmeli. Ol kanesni ayrı mesele toplanyşyp çözmek. Ýöne ýanky hak hukukyny talap edip ýurdu düzetjek diýen bir adam ene şunu edýät maslahat ber. Edýän dogry adamlar ýok, ýalňyş hawa diýsin. Biz şoň bile bolmamyz gerek. Bu taýda men onu diýsem ýa başga bir onu diýse ona hiç hasanam ýene agdy bir bolmaýar. Ýene ýanky mesele gaýdyp. Adamlar bize ben şeyle aydan doğruçuluk aydan bize prezident hükmanda gerekler. Bize parlament prezident yurt gerek. Parlament çözmeli. 20% Lewat'tan olsun, 20% Daşozlu olsun, 20% Mardan olsun, 20% Balkandan şeyli oturmalı. Parlament hem de kanunları çıkarmalı. Büdjet, ösmege, obrazovanie, medicine hem de zat parlament çözmeli. Bir adama inanmalı değil. Даже Murat Gurbanow adam inanmalı değil. Yöne hazırki döwürde Murat Gurbanow indi öňüne gidýär. Şonu başta biz goldamaly. Ýöne soň aýtmaly, söz almaly şondan. Şeýle falsana men şakdyş ýok. Şeýle fal olanlar men şakdyş oturjak. Oğlunlar maslahatym bar, gayrat edip
pul ýüşürip bara şu bayramada Türkmen baydagan uğra da ýyňa. Yo bar goýan men doğan arkaýan bu hese Ukraina Men ýaman balagam, görýän bilýär men balagam balaydy. Balak seni özüne tapdy ýa. Ben sen eger Banyada balak Ýewropa var gelsen alam. ine Umid Ağa'nın yerinde her köçede Ukraina bayda Şotayda. Hemen bir pikrim aýdy bilerim men. Aynen. Şotayda ildeşimiz diye de yine men size bunu verecek deyip biri öňe çıksın, men size onu verecek deyip yo 3 ýyldan beri var şonu aýdyp gelin ýa. Bakarma sana näme boldy soňky döwürden diňe bir hili bizi tankid eden ýaly. Yo, kara. Çepekçilerin gepine mengzejek bolup gitýär bara. Yok, has. Kara sen hem kaydanyňa yo onu aýdylyp gelin otanda o izne düşet adam var mı ne lider çıksın dedi izne düşet adam var mı 3 ýyldan beri ene aýdyp gelip otanlar başka bir meniň açyk otamda zat var aýdyldyp edildimi şo iş bolmadymy başka bir zat başka bir uruýuna geçmeli dejek otupman ine meniň açyk otak problemany bilemem nämede şol uruýuny menen tapamýok aly. Men problemanyň nämediğini aýdaýyn hormatly ildeşler diňlen problemanyň nämediğini. Yurdun içi bilen daşı var. Seret sen lider çıktı diye misal Murat Kurban o yurdun daşında gynansak da bizim yurdun daşındaki halkımızın gideti 90% adamı yurdun daşındakiler peydası yok diye yurdun daşında edenin hiç hili peydası yok içinde etmesen peydası yok deyip koşulmayalar. Şonun için şol problema sebeplem hiç kim Murat Kurbanov'un izine düşse az Murat Kurbanov İslam yerine barıp bile aýtsaň mysal Fransada bir gün Amerika'ya gitti, bir gün Çekya'ya gitti, İslam yerine aýlanyp ýör. Hazır Murat Kurbanov dawaý hemmeňiz bir ýere Çekya, Praga toplanyň diýse mysal üçin. Näme peýdasy var mysal üçin Praga toplanan 1 milyon türkmen barýarmy Praga? Daşardan durup näme edip bilýän? Şol sebäpli men köp ildeşlerimiz bilen gurrun edip gördüm. Owa hemmesini dogry aýtýaňyz diye, aktivistler dogry aýtýar, malades diye aýtýar, ýöne diye. Sen näme üçin efire goşulan ýok? Sen näme üçin gül diye. Daşarda peýdasy ýok, içinde etmesen daşyndan peýdasy ýok diýdi. Düşünýän? Şonuň üçin meniň aýtjak bolatan zadym motivasiýa bermeli diýär bayram. Bayram dogry aýtdy, motivasiýa bermeli, ýöne ýurdun içindekilere motivasiýa bermeli. Düşünýän? Soňam ýene bir maslahat bereýin, mümkin bolsa eger münasip bolsam şu maslahat bermäne ýadyňyzda saklaň wara sözüň nemesi güýçlidir wara täsiri. Sözüň, sözlemiň, diliň täsiri näme diýseňem sözüň täsiri güýçli. Adamyň ýüregine prýamay barıp bilen sözü gowy söz bilen düşünýän. Şonuň üçin biz özümüze Türkmen başynyň näme biziň çağa wagty beýnimizi näme etmek üçin döreden zatlar bar diýýadyňyzda bolsa 10 ýyl awadançylyk, altyn asyr, soň näme? Şoň ýaly zatlar beýniniz näme radioda, telewizorda ýürege düşdiler, gaýtalap. Edil şonunky ýaly biz özümüze gowy şoň ýaly nämeler tapmaly. Mysal üçin Mauгли näme aýtýar? Мы с тобой одной крови, ты и я diýär. Şu Türkmenistanlym bolduňmy diýär. Biziň ganymyz birdir, derdimiz birdir diýip şoň ýaly zatlar bilen bir-birimize hormat goýup bir-birimizi näme etmeli? Eger şu Türkmenistanly bolanlygy üçin biziň derdimiz birdir. Biziň ganymyz birdir. Senem Türkmenistanly, menem Türkmenistanly diýip birege söýgü döretmeli wara ildeşlerimiziň arasynda. Gowy sözler bilen uruş etmeli däldi. Owa, kasawana kara hasyn. Ine şurada detaýa geçmeli oluşy. Bize detaýlar bar, kak o spiçkany bölentek edemiz ýok. Hazır bize hem 10-njy etajdan 4-e geçdik, 3-e geçdik, haly 1-nji etaja baramyz ýok. Nimenin hasabyna etmeli şonu? Sosial mediýanyň dogry emesmi? Sosial mediýanyň hasabynda kim etmeli? Adamlar. Men senki tek ýene bir hemmemize mi işli? Ad duş content koymaly ýanky aýdyşyňa. Doğrusu o adamı nereden tapmalı?
Mesela ben edebilemem mi? Edebilemem. Toku vaktim yok. Sen edebilemsen edebilesen toku vaktin yok. Neyle sen edebilemem? Edebilem. Vakt yok. Vakt hem yok. Ya mümkinçiliği yok şunu etmeye. Yine pожалуйста birinci etaja geldik. Yine ben birinci etajdan gurulmaya tutmaş sosyal medyada akurat content bilen şunu bir 30-40'ta blogger en azı 30-40'ta moş diye şunda content çıkaradır. Kana şunu edebiledir on adam var mı? O primo efirde çıkıp o diyenin o zamandan geçtik. Ben sana yan kaydanın var misal getir bereyim. Hoş sen analiz ededir ona mesela. No sana primo yüzlenmeyin. Misal için Bakarman, yine yakacağım sözünü bir kesecek. minut şu sözümü kutarayım. Yine şu vakti menem yine devlete yaxşı zadaydı başlasa yine özara şunkite gurumlaşma bakayım giremem ben hemmesine girip çıkamam. Akurat zadaydı şu Abdullah bilen gurumdaşlık edip şunkite gurumdaşlık. Yine düğün misal. Düğün girdim pulu görkezip oturan. Karımen yukarı 2'te 3'te adam oturan. Eğen bara adamlar eğen uzattan doyan. O men şuna o doyan ucu. Nu işte dedi. Düşünemsen nu işte ben geçirip koy var adı. Eğer şolar abışını gurrun bir kızıklı bir gurun ede oturansa menem giretim yapar. No yine adamlar halk uyandı falan ucu var o aşamadan geçtik. Nu ikinci aşamaya geçmeli. İkinci aşama nerede? Edemiz yok. Ben sana yankı haladını düşüntürüldüm mü yok mu bilinmem. Adamların ünsü var. TikTok'un intelekti tek adamın kellesinde. Yine adam kellesinden TikTok'a mele geldi. Kan prasmotor kança TikTok kanına işti de adamın kellesi şonkta işti. Şor bir zadı gören bolsa indi keze göresi gelmedi. Bize onun kitek zadı var ya 3 yıllap koyduk göre adamın beynisi doldu. Indi bir ondan interesin zadı göresi geledi. Bizler hem şu ondan interesin zadı kızıklı zadı görkezi bilemiz yok. Yankı ağzı yirliğe değişti zat. Ya yine bir zada değişti zat. Hudojsu bileme publisistiki. Evet, bir adamı kızıklı zat değil, adama kızıksız oluyor. Doğru aydı ama yönü var şu gönefirler, alt baryanlar, hakikatlar, gater ve tıpoyu. Ödile varlıklar ne üst süresi geliyorlar, ne maslahat alıyorlar. Bir var atçalar gönefirden imara tema ödüyorlar, ondan sonra tema ödüyorlar. O tema var adı öd fikrem yok var. Başkalarının fikrini alıyor, doğru mu yanlış mı, nirek varacak, neticede neye olacak. O atlara bilen oklar. Böyle şu 80 adam görüp oturuyor. Düğünem 80 adam, buğunem 80 adam, ondan okunem 80 adam. Kaytam ağdal yaram da var. Şu drone yerlerine, droneluklarını var, öldür, düşünen oklar var. Şular böyle bir yığınak saat etti. Onun bir meselesi var. 4 saat alya o bir küçücek mesele. Doğan. 4 saat. Şolar Sağ olsun diyen yerinde sen töhmet ait diyen. Töhmet ait diyen. Bolmaya şoza. Aç özün efir ve gurle onda özün. Ne töhmet ait diyen. Adamlar bir vaktini yitirip oturuyor. Bir vakt biz üçün, halk üçün, Türkmen üçün bir zat edip oturuyor. Yeniden töhmet ait diyen da sen. Sen adam için o ne Türkmeni ya? Yani bir pikirin bari sende valla. Şol yerinde duracak bolsun peydası yok. Ben neylesime koşulacağım. Başka yollanıyor böyle. Başka yolu değil, halkını oyanmak. Halk birinci fikir bilmeli. Ne ki dünyada 180 yurt var. Ne ki sistem olmalı, ne edip yaşamalı, kızıklan oklara. Türkiye yanlış sistem etmeli. Avrupa yanlış, Amerika yanlış sistem etmeli biz. Biz ne mi? Biz Rusya'nın golda ağıtıyoruz, İran, Afganistan golda ağıtıyoruz. Bize o mesela hiç açamdı. Oğlum sen ödün gene bak diyen onu. Bir hiç kim gollamdı. Bize ne mi Amerika'dan? Bize ne mi Rusya'dan? Bize ne mi Ukrayna'dan? Bizim öd meselemiz var. Sen gene bak diyen meseleleri. Neylesin bilen ben şu bir Çin'e tartışacaklar şu temada. Например, olar siler. Aleyküm selam eke. Olar siler vot birilerine aviniyat ediyen. Ben öz fikrim aydiyanda berdi hiç kimi kemsitecek değil. Ulakan adam. Her kimin özünün düşüncesi var. Yine öne çıkan aktivistlara seyret migrantlar doğru mu? Yukarı bilim bolan arasında az doğru mu? Yine de elinden gelenini içecek bulup bir sürü fedakarlık edip dırcaşyalar, uğraşyalar doğru mu? Sen olar, bular,
Sen bu adamlardan özünü has akıllı, has neyle aytsam bir şeyle görçek bolanda neylesin. Bu vıskameryan senin ne mi düşünmedim. Eğer bir zattan kemçilik tapacak bolsan mening pikrimde eğer sen men ediyen işim beğenmeyen bolsan, gönlüne yaramayan bolsa sen çıkmalı, şunun doğrusunu edip görkezmeli, ondan sonra beni kritikavat etmeli. Primerdi men düşüncem şu. Yöne özün arada bir azıcık anırdan berden koşulup, tamam mı? Bar canı teni maşkalası, bar vinimanyası bilen şu göreşi alıp baracak adamları, yani bir şeyle kimsiden yalgırlayan da şu temada nehil garayan neylesin? Kemsitten ala gurlamak eğer kemtinen ortaň bara bağışla. Men kemsine mok. Sen olar deyip bilen vapşe şu aktivistler aydan da bir teman 3 saat gürleşerler. Ne için? Sebebi adamların her ikili pikiri var. Sen pikirin bana gavat gelen yok. Meninki sana gavat. Bolup bilen mi? Sen sürekli kebir adamlar var. Kebir adamlar bir zat ediyor. Kebir adamlar dine kritik avat ediyor. Kebir adamlar dine bilen mi? Minus gözleya. Men pikirimce sen şu üçüncüsü. Dine minus gözleyenlerden bilen. Öyle mi? Bak pikirin olan. Yankı mesele yenem kaydıp gelecek. Sebep ben berde haklı bolanım için şu yerde ben emmekime düşündürecek haklılığımı. Aktivistler bir adamın şahsi durmuşunun en jigrenç temasını ulanıp şonun arkası bilen adam çağıracak derecede peselmedi. Bu birinciden. İkinciden aktivistler berde hiç açan ayrımcılık yapmadı. Çünkü efirde aktivistler olguyuzu dinledi, olguyuzu yazgarmadı, ayrımcılık yapmadı. Berde bara biz bilen pikriniz gavat gelmeyen için takoy zat görkezdiniz, haksızlık ettiniz. Siz bara şunu düşüneniz yok. Yüzünüz açık değil, kimliğiniz belli değil. Biz nehil tayaklarıydık, nehil davliyene maruz kaldık. Biz bara psikolojik ki nehil travma var bizde bileniz mi? Biz ayacağız şu adam bize şunu yamalık etti. Böyle yazgarmadık, sövmedik, böyle hissat etmedik, dinledik, koyverdik. Yöne şu adam go adam değil, aramızı alıp bilemiz yok. Sen aydan pikir diyen. Töhmet başka, pikir başka. Asgar bilenya başka, pikir başka. Düşmanlık başka, pikir başka. Men lüboy adamın pikirine hormat koyup bilen. Ilalaşmadığım adamlar bilen lüboy vakti gürleşip bilen. Yöne zarar veren adam bilen dostlaşıp bolmaya, bile göreşip bolmaya. Sen bizi şona ikna edecek bolan. Naprimer, hazır berde pikir barda dinle oturun. Ümteki aydotan 2019-2020'de adamlar az birleşti, toplanıştı. Şu güneçe Türkmenistan'ın hükümetinin hakiki yüzünü hiç kimem görmeyendi. Kaçan adamlar az birleşti, toplanıştı, protesto etti. Bir sürü başına zat gelince hükümetin hakiki yüzünü görmeyendiler. Ama tecrübe ettiler, cesaret edip çıktılar. Berde övez geldi bilen senin düşüncen nime? Kagbuttu aktivistler yanlış eden tek. Ular sinanıştılar. Ular mirnum puton burzat etçak boldular. Eline yarak almadılar. Haklarını talep ettiler. Sizler şunu diye düşündürmeldinizler. Manipülasya gidotan. Adamların veren emeğine, yiyen tayağına, şunça fedakarlığına haksızlık edoslar. Tamam. Fikirlerinizi aydınlar ama empati diyen bir zat var. Karşındaki adamın yaşadıklarını yani yüreyen yolundan yüremin durup sen o adam yargılamaya hakkın yok ki. Ya tamam yargılamasan azıcık yine saygın olmalı. Sen aydasan ki tamam sana onda Türkmenistan'ın yarısı düşman, onda hem kimi karşımıza alalım. Yok Can Doğan Türkmenistan'ın yarısı düşman ama Türkmenistan'ın yarısı bana töhmet atmadı. Beçem ortaya atmadı. Benim milletim bilen dapuşsun ben Özbek. Benim milletim bilen kemsi çak olmadı. Ben ona adam görmedim. İfir açıp öldürün dedi o. Kellesini kesin dedi Dur Sultan'ın. Ben şunça ifir açtım. Bırt adam da prezident şunça halkına zulüm etse da prezident uçunu gep ulanmadım ben. Putamıştı bilemem. Bu yanlış. Bu provokasyon, bu ekstremizm, bu terörizm. Sizler gelip şu adamı bizlere karşı savunuyorlar. Yanlış o. Yani şu bir zat var da tamam
Sizlerin düşünceňizler şunukitek özlerinizi doğru dep hasap edotupslar ama karşınızdakiler yani bir eşidinler can doğanlar. Yani sizlerinki yanlış, sizler adam bolmuşlar, sizler unday, sizler munday. Tamam kardeşim beğenmiyorsun alırsın bir şekilde kendini göreşesen, görkezesen. Bak sizlerinki yanlıştı yine bu doğru disen. Ya da yani bu kadar baskı psikolojisi bulardan adam olmaz bularda nime üçün az birlik yok az birlik var nerede kim kimi yep yürepti bizler narki çepekçiler tek birbirimizi aybını açıp efir açotmuz mu birbirimizin videosunu paylaşotmuz mu dedikodu bir sürü ortalıkta var nime üçün pıtamıştı aramıza çöp atacak bulutan bir sürü saçma sapan insanlar girdiler bir sürü hıyvat çıktı şondayam bir şekilde tutunacak bulutan aktivistler. Şondayam birbirine karşan yok. Biri aydotan prava zaşita. Burada men sizlere özüm düşüntüreyim. Yaman köp töhmet geldi vatandaşlar. Karanlar. Resmi gurama bolduk artık Turçada. Ve men käbir advokatlar bilen görüşende, käbir guramalar bilen görüşende bana şunu aydadılar. Dur Sultan söýme. Söýgen wagtyň senin aydotan geplerin hiç kanaka ağram kalmadı. Tamam mı? Ben bu yolu sayladım. Farhad'ın yolu var. Canı yanotan. Enes bilen ispat edildi, tamam mı? Naprimер, benim dayımın başına gelenler, ana sudu boldu, saçma sapan yıl verdiler, hal tutuklanmadı. Şu zatlar görüten, havar alıtan, söyotan, onun yolu başka. Yenen başka bir sürü grupa var, devlete var, şu var. Her kimin panyatası, al parutan yolu başka. Bular bir pikire cemlep bolmuydu, pıtamıştı 100 adam 100 te pikir. Yani bular şunday ayrı göreşotan ama maksatları bir başka yollar bilen. Ama Türkmenistan'a barandayam bu zat bir taraftan yaxşı. Nime üçün partiyalar kurular, STK kurumları kurular. Naprimер, benim hiç tam Türkmenistan'a barıp devlete değişilip olmadık pravaza işin organizasiya kuramak. Kim hükümete gelse elime plakat alıp çıkıp Türkmen halkının hakkını korumak. Şunun için mücadele vermek benim hiç tam. Politikada gözüm yok. Prezidentlikte gözüm yok. Ama pravazaştan öğrenecek, tecrübe edecek. Şunun için ben hiçbir aktiviste karışmam. Ben aydaman gelsin, hükümete halk saylasın, demokrasiya bolsun. Ben hukuklar için göreşeyim, şunu öğreneyim. Naprimер, başkalarının başka seli var. Başka birileri yine başka helikardı. Sizler aydaslar tolku az birleşmeli. Bol muydu can doğan? Her kimin görüşü ayrı. Sonra az birleşmek için ınam gerek. Ortalıkta o kadar köp bıçak yediler ki aktivistler arkasına. O kadar satan, karaktersiz köp boldu ki aktivistlerin arasında. Adamlar birbirlerine inanmaya korka drone boldu. Pıtamıştı. Yani bir gezek az yanan, indi gezek üflep idi. Yani birazcık bolsayam dünya başka taraftan ya da başka aktivistlerin gözünden karab görsenizler can doğanlar. Bu kadar haksızlık olmaz. Köp sağ ol Dur Sultan. Ya gerçekten ki vakti bara bir şeyi nagrujatse desen daha şu zatlardan adam. İçin tökesin geledi, niyetini düşüntüresin geledi. Yanlışmaca adam yok birinciden. Kemçilik hem zattayam var kemçilik. Hem adamda hem kemçilik var. Prosta sizlerin tutuş ede oturan işiniz yanlış diyene ne doğru sizin ede oturan işinizin hem tutuşluğunu alanda doğru işe de otursunuzlar da. Yine Lüboy adam efiraçya zaten bir gepinde yanlış koyup bile sözünde zaten kemçilik olmağı mümkün. Lüboy adamda var. Hem hiç kim kemçiliksiz zat yok dünyada. Şunu boyuna almalı. Son minus tarafını gözle oturanlara aydıp bilesen de eğer bir minus tarafını gözlep negatif gözlep senin şu zatların ne doğru ayttın, yalan ayttın, yanlış ayttın dese eğer disiplinli yanlış aydan bolsan aydasan hem adamda hem yanlış boladı dep. Düşünemsen? Dan dalşı devam edip gidevermeli var. Toka kritika ede ona adamam gerek. Ke vakti. Eğer ulanın kritikası bir normal kritika olsa şahsiyete geçmen zat etmen senin pikirin aydan pikirin yanlışlığını eğer argumenti bilen subut edip bilse
Son senin göwnüňe hem diswitni şunun aýdanda bir jany bar diýsen, soň aýda bilesen, может ya men ýalňyş andyryn diýip. Berde adam ýalňyşmajak adam ýok ildeşler. Düşünýäňizmi o? Hemme adamda da ýalňyş bar. Ýöne şu Dur Sultanyň, soň Alişer, biýanky aktivistleriň zatly opşy umumy alyp baran işleriniň hemmesi hem näme? Dogry. Dogry zat edotir. Öňü ýokdur şu zatlar. Bilýän bolsaňyz. Öňü ýokdur. Ýadyňyza salyňal, şuňa zat barmy töň? Birinji şol nemeden başlady. Akmuhammed Velsapar Gurbanyň Berdimuhammedow öldü diýip çykarda. Şondan soň gitdi. Şo eden üçin hem şol Akmuhammed Velsapar men şol adama hormat goýan şo zat ýalgan maglumat bolsa da ýaýradan üçin. Näme bolsa da stimulasiýa berdi da adamlara. Gazirovka içip aşkızanyny näme dip gozgak goýberdiler adamlar. Iýenim siňen ýok diýip. Şonkaly stimuliýer edip goýberdi halky. Örçü başı yalandan başladıysa ya. Yo indi uyam ýalňyşdy. Olam o verim bolup aýtdy. Men soň onuň bilen liçne telefonda gürleşdim şol adam bilen. Olam kak şunday o verini olam kak 100% ona da habar gelen ahir aňyrdan. Ýalňyşdylar ya spesialna ya içi ýurdun içinden şu haýsy adam informasiýa beren bolsa может spesialna şonu ýalan aýdandyr. Mysal üçin maňa mysal üçin Dur Sultana men inanamam da şunun gylyk häsiýetini bilemen. Dur Sultan bilen liçne znakomy men baryp Türkiýe baranda tanışdyk, görüşdük. Az maňa Dur Sultan bir informasiýa aýtsa men şoňa inanamam. Mysal üçin indi men Dur Sultan sen mysal getirdim mene pikir etmeseň näme eýle beýle dip prosta seni mysal getirdim da. Az Dur Sultan bir informasiýa berse maňa birden Dur Sultanam ýalňyşyp ne doğru informasiýa berse menem inanamam. Edil şonuňky tek şu Akmuhammed Velsaparam ona aýdan adama inanyp şunday habar ýaýratdy. Özem inandy şoňa 100%. Soň izi näme bolup çykdy da. Olam spesial ýalan maglumat ýaýradyp, zarydyp nämeden ýok. Etjek bolan ýok. Soň ýalňyşyny boýuna aldy zat etdi. No şo näme boldy da talçok boldy diýjek boldum da. Ben düşünce talçok şu aptiban boldu eke pandemiya boldu adamlara. Olam üstesine geldi. Prosta şu öldü diýen wagty köp adam öýüne ara alyp ýeni raky alyp belledi ahir ýadynda bolsa. Soň kommentariýalar ýazdylar, zat etdiler. Praznik diýdiler. Menem mysal üçin boşluk zat dip adamlara jaň edip men näme etdim. Köp adama begentirdim de. Soňra tupanam boldu üstesine. Soň aragy çübelenler, garçy izlizne şunakan nemeler oldu. Betbahçylyklar. Şo ýitdi şo hazır, şo bizleriň şo wagtdaky çykdylar adamlar. Ýöne näme bolsa da şo wagt adamlar prama belanyň körügi diýdi. Prama şo problemanyň çün näme düýbüne, köküne bardylar. Haramgoly güm bol diýip. Ya, men şunu isterdim tolka. Hudaý bar most ýaman görediler. Maňa kakty da lampyçky. Hudaý bar birtäs üçin, birtäsine yaranmak üçin. Men bilemen, hiç kaçan hemme kim göğünü tapıp bolmady. Men şuna bilemen de. Ya, açıňlar ýüzüňizleri. Açıňlar, göreşip görüňler. Bizerem krakdan karap oturalı. Soňam aýdaly. Üstüňe alınma neylesin. Men sana primer berotman da. Naprimer sizlere edilen zatlar görmezden gelip geçmiş meni ilgilendirmez deyeli. Naprimer. Ya da ay sizler unday, sizler munday. Kritik etmeli doğru. Ama birazcık yumuşak bolunlar o. Birazcık moralini поддерживать edinler. Birazcık bolsayam yanımızda bolunlar o. Haksızlık bu. Dur Sultan.
Seni O provazaş etdik, tamam mı? bolacak bolotman, öğren ötman ova. Awa. Bu zatlar sen üçin aýdylanok, saň aýdylanok. Şoň üçin bara sen özüň aktivist diýip bara özüň arlyp oturma. Olar diýlen Ay, wagt sen şo kepi çekip haksızlık özüň ama alýan. neylesin? Sen Bu kepi çekip özüň eýindeşlerimin alýan. neler çektiğini ben bilemenem bile. Dek Bolya. hazır ben indi provazaşta geçtim. Bile dayak yedik. Bile Yo protesta bolya çıktık. dur Bile diýen. basıldık. Ne demek ya? Sen Bolya onlara dur. değişlemez. Bolya. Ine sen wara ýolun ýörap barýan öňe diýwar çykan wagtda sogulup aýlanyp geçjändiň ya ýoluny ütgetjändiň. Şo diýwara Конечно. tarpyp bar. Şowollu da menem şonu aýdyp oturýarna. Şowollu. Şo 80 adamdan geçen okşol. Şo 80 adam bilen nädipden köpçülüge ýaýjak wara. Bak, Aýdyan geplerini, düşünjelerini. başlan öyle Baki şunu alıp bolsa al ana şunu Aşirov M foto diye. Ova. Alın Ben meni, sana şu temada kara alın meni deyip. şundaydı bilemen. Oturup pikirlenip bir yolunu tapmalı. Kanday bizleri köp adam göredi. Yani düşünün mü? Yani şu temada bilenler, tecrübesi bolanlar, yani yukarı bilim bolanlar, şu aktivistleri, şunu tek 80-100 kişi bolmazsak, yani bir pikire gelmeli, öğretmeli, diskusiya etmeli, köprak vakt ayırmalı, bir pikire gelip şu sel bilen yüremeli. Yani bunlar başaran yok, tutamıştı. Sizlerinki tek obrazovanyası yok. Sizlerinki tek zadı yok adamların ama elinden gelen ne de tuttular. Sizlerden biraz vakt ayırmalı. Sizlerden taşın altına elinizleri koymalı. Bence. Yani öz nimediler al Türkler öz özüne hem kritika etmeli yani. Tolka başkalar emezden biraz özüne hem karamalı bence. Uruşuya oturupsılar bara. Ya bizlerin aramızda reyet ki aslında Şokrat ama biraz hakan beremem sana. Yani neylesin bir sorağı berdi de yenem kaytalap aydama nime üçün azı birleşen yok. Putamışta adamlarda biri birine inam yok. İnkette problema şu men fikrimçe. Şu anki tek. Adamlarda anamı yok diyenin canı var sebebi. Türk yurdun içinde adamlar biri bilen gurrun etmeye korkuyor sebebi. 5 adam bir yere yığınlansa bir agent ya yeni bir zat olup çıkıyor da. Misal için studentlerin içinde bir общежитие olsa общежитиянın bir etajında minimum 3 tane 4 tane agent oluyor. Şu yerde de oturup neme общежитте bir komnata toplanıp politika gürleşýärler ýöne studentler Aşgabatda, Türkmenistanda. Men Diller Institutunda okudum. Bu tarmada men aşçylyk etdiler. Ýöne şu yerde 4. kurs, 3. kurslar toplanıp gürrün etýärdi. Dollar bu arada ekonomika, soň neme rejim eyle beýle. Şonu aýdaýyn şu köp studentler indi bilýär, hemmesi daş studentler hem bilýär. Prosta Türkmenistanda iki razdvоение личности diýip eşitdiňiz ya. Mysal üçin adamda şoňa bolup bilýär razdвоение личности diýe. Özü, öz pikiri, özünün içinden, yüreginden pikir edýän pikiri başga, ýöne özüni alıp barýan durmuşy başka adam boldy ya da iki adam bir göwrede bolan ýaly bolýar. Mysal üçin prezidenti tohumny maşgalasyny tüs yürekden ýigrenýär. 200'lü bolýar. O 200'li diýip alýasy, 200'li diýsen bolýan bilemok. Şu ýigrenýär prezident hem rejim hem ýigrenýär, hemme zat prekrasny bilýär, hemme adalatsızlıklar hem gözü bilen görýär, ýöne raz şol neme bolup çykýar ýanky institutda muallim mysal üçin. Şu ýüreginiň töründe hemme zady bilýär şol. Ýigrenýär rejim hem ýigrenýär, prezident hem ýigrenýär otur, ýöne ol içinde, içki dünýasynda. Bar ýa-da telewizioniýa var ýa-da nemede ýaşlyk programmasynda interwýu berýär da arkadaga Şöhret alkışlar Bahtiýarlyk zamanymyzda
arkadan ediyen şeyle atalık aladalar neticesinde şeyle durmuştu, eşrekte durmuştu yaşlayanlığımın buysan yan deyip interview verip kaytya düşünüyorum. Şonkiyalı zat gidip oturuyoruz Türkmenistan'da. Studentlerin arasında da şonkiyalı. Şunun için kevakta Dur Sultan aytsa da adamlar bilenok deyip. Nasancılı men polny ılalaşamok şu gep bilen Türkmenistan içinde de hatta prezidenti övüp oturan interview oturan adamın bilye daşı problemanı. Bilenok deyip olar nemetmen var. O her bir gözüňet ýokary okuw jaýlar var Aşgabatda. Her bir ýokary okuw jaýynda professor filologlar var. Ýokary bilimli. Soň näme aspirantura zatlar okan. Zehini, derecesi, aklı gowy işlen kellesi, gowy işlen adamlar kän 100% bilip otyr. Hemme zat bilýär. Ýöne şoň ýaly durmuş alyp barmaňa mejbur. Bir göwrede 2 adam bar. Ýadyňyzda saklan. Bir göwrede 2 adam. Şoňky ýaly Aşyryp alyp bolanak. Näde nämetmenkä? Gelenek diýär. Mehriban adamlar. Bolýa aşyryp alma. Men gurlaýyn ona ýatsak we ukym tutýar 2 boldy saat uje. Seret neme Dur Sultan şu agda bir bolýan däre. Ýanky ýerde münden girdim. Men prost çydaman çykdym. Diňe gurlaýan. Özüm gurlamäne may beren ak bedele. Wysoki ton gurlaýan. Bilýän. Birini daşyndan gelen bir zady öz nemäňden görýän. Öz sway kolokol diýen näre. Ikimiz häzir birimizden naprotiv dursak, Gölen ötüp gönül temen garşyma dursak, men ýere 9 syzdyk şeýdip. Sen şu 9-ly 6 et görürsiň. Men 9 et görürüm. Sonuçta ikimizden bir san görýär. Onuň diýjek bolan zadym, men biriniň ýagdaýyna düşünjek bolan şoň tarawyna geçip, şoňam zadyny gözünden görjek bolan şoň görýän zadyny. Sen ýöne bolan şu men tarawyma geçip, şoň biziň gözümizden görjek bolan diňe öz diýeniňi, öz liniýaňy çekip dursun. Dur Sultan, maňa agent diýen, näme diýen, maňa bildiren ok diýen zadyňda. Ýöne prosto anyna ýetmeň pikir edin, men agent, şu oglan agent bolaýmasa diýen 100% diýmän. Может, birinin höwesini gaçyrarsyňyz şeýle. Düşünýärmi? Onuň ýankyýalyk ýerde bir gyýdyn gurrun edildi. Efiriňde adam gelmesin diýende sen seret şu tema açylmasa 40 adam seredýär. Şu tema açyldym bol 200 adam, 250 adam gelýär efiriňde. Standart şu 40 adam görýärsiz. 40-50 adamla bol 300 adam görenek. Daşyndan gelen adam bu reklama ýalyk da söwdada edilýär reklama, gowy reklam, erwet reklam. Bu zat şoň üçin gerisin etsinler, näme üçin sen şol atları o kadar kelleň kafaňa takýan. Düşünemek men Dur Sultan. Boldumy gepler? İyi düşündürüňde koratkyjy düşündüräýdi gaýrat. Men sana korky düşündürip bilmän. Men bu gepi gaýtalap ýene maýda sen düşünýänçeň. Onu ýazy deret düşündürme onu ýazy Sen taza çıktın. Öwez geldi. Men kaçandan beri aýda tutmam. Börde mücadele beren aktivistlaryň hemmesiyem yaman köp azap gördü. Sen bu aktivistlara maddi, manevi, psikolojik zarar beren adamı özüyem şahsi durmuşunun iğrenç temasyny alıp ulanmagy maslahat berossan. Sen börde kagbuttu bizer ona söyen tek, kagbuttu bizer onu yazgaran tek, kagbuttu bizer onu dinlemeyen tek bizer görkezjek bolossan halka. Kara ýene istesen düşünmesen bölmemen sen bölmedim. Bölmemen bölmedim. Senin maksadyň şuttu. Men kaçandan beri diňde tutman. Sen aýal dowanda tutsan, men sana çatay verdim. Öwez geldi kara. Şulary görsöň sen bilen gepleşeli dedim. Şoň üçin sen zywanyk eden wagtyň men meşgul aldım, dogrymy? Senin maňa azmazgina şu güneçe eden mücadeleme azmazgina wajaýnaň bolan bolsa, şo videolary göretdiň, soň men ýama geletdiňden men bilen gepleşetdiň. Men sen bilen spakoyny gepleşip biljek derejede. Ama
Yenem bir geze kaytalap aydaman. Bizlerin beren şunça mücadelemizi, gören azabımızı kırağa çekip sen bana nime dedin? Geçmiş geçmişte kaldı. Tip Oruçça ayttin geçmiş geçmişte kaldı. Geçmiş geçmişte kalmadı. O geçmişin yaraları halayan bizlerde travma. O adamlar bizlere bara öyle böyle zarar vermedi. Düşündün mü? Şondayan bizler büyüklük ettik, adamçılık ettik, özümüzün derecemizi görkezdik. Yenen bir geze kaytalavaydaman bizler şu videonu paylaşmadık, bizler o kıza söylemedik, efirimize geldi dinledik, koy vardık. Ama o temanın üstünden bizler hiç kaçan prim kazanacak olmadık. Sen taza bizler efir açattık 600-700 kişi bizler dinletti. Adamlar her efir açılanda farklı farklı adamlar gelip dertlerini aydadılar. Sen alışsat bilmişsen. Şu bir adamlar şu bir temanı açmadı. Bizler her edilen efirdeki bolan razgavorlar dokumentlaştırdık. Dokumentlaştırılan meselelerimiz onda temalar açıldı. Bilesen mi? Türkmenistan hükümetinden soruldu bu temalar. Yani bize bu dereceye gelince yüzümüz açık, simyamız bilen risk hava ettik. Canımız bilen. Yani sen bu zatları geçmişte kaldı deyip bizlerin yerimize özün koymin, özün hem taze aktivist, nimenin nimeliğini bilmin. Как будто bilesen mi? Şurada bizler haklı, 1000%. Ben sana adam dilinde spakoyun, akurat düşündür otman. Sen yenem gelesen şu temanı açasan öz geldi. Ben sana kandi düşünmeli. Kandi Sultan, düşünmeli. Serit, sen öz ýaşanlaryň ajan, sen men ýaşanym bilen aro. Näme üçin sen şuwa diýýän sen täze gelen? Sen men näme ýaşap geldim, näme gördüm şu taýdy? Bu geçenler gitmişde galdy ya. Näme üçin men şu tak gelip şu tak efire çykýan? Sen gyzyklandyran o dogry dämi? Geçmişim. Doğraydan. Men näde kösünüm? Men o zatdan şu an ýygyny düşündirem. Ha, näde oturup näde çykdym? Bu zatlar geçmişti. Men bir maksadım. Senkine deň bolsun, başga bolsun. Şu maksat şu taýdan aýrylmak düşünýän. Ýöne sen Sana bir şu gyýda sen zat edýän, şu gyýda yrkçylyk edýän şu gyýda. O gyýsan yrkçylyk edip sen şoňa beren zadyny şoň özüne berjek bolýan. O çağa düşünýän bu real çağa, tupoy bu çağa diýip düşünýän. Sen haksızlık edýän. Men şonuň maňa beren zadyny men berjek bolsam, men onu TikTok'ta paylaşıp maskara ederdim. Men bara bir efir açsam, simbolumunyň ýaly gürün gozgasam, men sana 100% ertir dakazat edip görkezeyin 600-700 adam efirde oturar. Şayet bolan adamlaram bar. Bilen men şonu ederdim. Men efirde şo gyzyň maskarasyny çykarartym. Ýöne, kak ayal hükmünde. Menin hem oğlum var.